35-nji jelese sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, Allah teberek ve teala çeken zähmetlerimizi kabul etsin. Din diýanat ýolunda meň ýagynym bar ki eger biz ulamalar wagan görelde bolup bilsek, olgu bolup bilsek millete, iman taýdan imany öwretmeklik taýdan, ahlak taýdan ahlagy öwretmeklik taýdan, yhlas taýdan yhlasy öwretmeklik taýdan her bir ýagdaý ki musulmançylykda bar eger biz ulamalar şol millete olgu bolup başarsak musulman doganlar ýagny görelde bolup bilsek men şuňa ýagynym bar ki köp millet hem din diýanata öwrüler we hasdan hassa şi türkmen ili din diýanata çyndan öwrüler ulamalarynyň yzynda malyndan janyndan hiç bir zadyndan geçmeklige asyl gaýra durmarlar ýagny munda walla şu wagt inälik hem şu musulmançylyk älem jahanda ýaýrapdyrda Pygamberimiziň yz ýanyna ýaýrapdyr. Pygamberiň öz wagtynda nagadar roşt edipdir, ösüpdir. Syddygyň wagtynda, Farugyň wagtynda, hezreti Zünnurynyň hakynda. Hulafalaň wagtynda şygadar din ösüpdir ki, bir çeti Afriga, o bir çeti soram Hindustana, Irana, Ruma nagadar ýere gelipdir musulman dogan. Şi diňe gürrüň bilen gelen zady ýok. Din diňe gürrüň bilen gelmäpdir. Belki din amal bilen gelipdir. Ulgu amally adamlar bolupdyr. Görelde bir il arasynda bir şuňa ynansaň boljak diýip barahym adamlaň ynam eden ulamalary bolupdyr. Şolaň bereketine musulman doganlar barahym her wagt her zamanda din ösüpdir ýene. We şu günki gün diýanat şugadar zerbe iýgili, yslamdan nagadar adamlar bizar bolugly. Belki nagadar ahun-mollalardan millet nagadar ýerlerde, hemme ýerde diýemak, nagadar ýerlerde bizar bolugly, şyň aňyrsy niräk barýar, biz ahun-mollaň amalyna barýas. Buzurgi seraser bu guftar nist, dused gufte çunim kerdar nist. Buzurgi, ulluk, seraser bu guftar nist. Diňe awadan gürrüň bermeklik däl. Diňe bara hem heh diýende meh diýip jogap bermeklik däl. Buzurgi seraser bu guftar nist, dused gufte, 200 kep çunim kerdar nist. Ýarty amala degenakdyr. Ýarty amal, yhlas bilen amal, ahlak bilen amal şi adamlaň dine, diýanata gelmekine sebäp bolýar. Emma aýtýan kepimiz bir zat bolsa, şo zaman biz gürrüň berýäs tam. Emma biz ahlak taýdan dogry bolmasak, berhort taýdan dogry bolmasak, şerigata durmak taýdan dogry bolmasak, şi seň öz ýakynlaryň ki saňa ýakynlaşypdyr-a, şyla barahym dogrulyk görmedigi derekli gaçýar. Onsoň şu taýda inşallah men bütin wala öz bir ahunlardan, mollalardan men ulakan islegim şu ki geleýli biz meýdana geleýli, milletimize olgu bolaýly, görelde bolaýly. Şoň bereketine dünýä ahyretimiz abat bolar, diýanat türkmen ilatyna öser. We siz musulman doganlarymyz hem. Ha, hulasa her bir sebitde gawuda bar, teleke-de bar. Biz ahun molla hem şo jüre. Biziň aramyzda-da gawuda bar. Teleke-de bar musulman dogan. Otam hemmesini bir aýaga sürmäň. Eý, dükderleň hemmesini bir aýaga sürmeýäňiz. Gazylaň hemmesini bir aýaga sürmeýäňiz. Wekilleň hemmesini bir aýaga sürmeýäňiz. Çörekhançylaň hemmesini bir aýaga sürmeýärsiňiz. Telaşkarlaň hemmesini bir aýaga sürmeýärsiňiz. Inki şulaň her gaýsynyň içinde gawy teleke bar. Içinden gawusyny tapýarsyňyz, saýlap tapýarsyňyz, sorap tapýarsyňyz. Biz ulamalaň hem içinde gawymyz-da bar, telekämiz-de bar. Biziň hem hemmejegimizi bir aýaga sürmeklik musulman dogan bu bir Ulakam bir şol gyzabat etmeklikde ulakam bir zulum musulman doganlar. Onuň üçin inşallah gaýrat edeýliň. Biziň de hakymyzda doga ediň. Ki bizem size inşallah görelde bolup bileýli. Assalamu aleykum Ahun Ede. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Esselamu aleýkum Ahun Ede. Samatü. Ýagşymy halyň? Ahunjan damla, damladan başla biz oturaýlyk gulak asaýlyk. Damla sen aýdar. Salam aleýkum Ahun Alijan. Gowumy? Men Çary. Ha, tüwelemeden awadallapdyryn tüweleme. Gowy dämi Garmalla gowy Bar diýsen, gowmy özüň? Gowy Hudaýa şükür elhamdülillah. Aý meň işime ýok ahun ade näçe muddet bäri bir salam aleýk edeýin diýip heý zat etdim. Bolmady laýwyňda bir salam aleýk edeýin diýip geldim. Bolýa çaryn, ýüzüň ak bolsun. Ana, Allah kuwwat bersin, sag bol. Bolýa, bolýa diýsen. Bolýa, bolýa. Salam aleýkum. Sag bol. Hop, meýdan seňki, musulman doganym. Ahun ade gowmy, ýagşymy? Gowy, alhamdulillah. Salamatyňmy? Allaha köp şükür. Ahun ade iliň agmasyn. Baga. Salam. Haýyş etýän. Iliň agmasyn baga nesip etýän jowallary. Ýöne bir haýyştym bar Ahun ade. Jan Şu aýda. gürrüňleň arasynda şu gürrüňiň arasynda kän-kän jowallary aýtsaňyz gowy dälmi Ahun ade? Biziň metjitimiz boşap barýar. Jowan oglan metjitde göremizok. Dogrudyr. Haýygat gürrüň-de Ahun ade. Bejaýyňky meselem, öten agşam bir guşyda ol molla biri bile gurşup ýe, ol molla ol ahuny sögüp ýe, işim ýok. Şu zatdan indi düşenden on näne jawanyň indi düşse gowy dämi ahunada? Jawanlary teşwik etseň gowy. Metjide gelmeli. Metjidimiz jawanlardan boşapdyr ahunada. E seň aýtýanyňy men kabul etýän. Ki ulakon bir dert dertler eken, birde, ikide, üçde. Ulakon derdiň birde namazyň gürrüňi, Namazdan soňra namaz jamatyň gürrüňi. Ýöne şu zatlar haçan dogrulanar? Gawy suratynda dogrulanar. Awwal başdan bir edilmeli iş bar. O-da şu ki, hakkany ulamalar tanymaly. Arada bir bir Hudaýyň bendesi bir gürrüň boldy-da. Bir Hudaýyň bendesi bir ýerik baryp bir diniň gürrüňini berdi bilýäňmi? Ozam ol adam bir dine zähmetkeş adam, bir dilsüýji adam, dilewar adam, bir gowy mubellig özüne goýdy. Ozam bir metjide çagyryp eltdiler. Ozam şo tada bir tebligy başlady. Ozam şo bir bendäniň tebliginiň berekedine köp adam üýşüp başlady. Her ýerden herden gelip başladylar. Saňa diýsem bar, haýýada dogry maşyn sygmardy. Her ýerden üýşmän durdular. Soňram bir basynçylyk orta geldi. Şo gelen bendäni saklap başarmadylar. O soňram hulasy ol beýle gaýtma boldy. Onam şu hüjräň eýesi muň yzyndan bir kep aýdypdyr. Şu hüjräň eýesi geçil ahun saklamady. Yzyndan bir kep aýdypdyr. Men diýipdir, palan ahunyň şu tada 3 ýyl ders berdi-da. Üç ýyl şu sadaka ösdi, rownak boldy, etikaf oturdylar. Etikafy da anna şu arada etikaf oturýan 60 nefere da bardy. Öý bir git gel toý ýalakdy. Ondan şu ahun aga hulasamyň haýsy bir zatlar sebäp boldy, şoň bolşuny bolu bilmän, hulasamy saklap bilmän gaýtdy. Ondan şu ahun aga diýipdir da, bir diýipdir, men palan ahunyň 3 ýylda çeken zähmetini diýipdir, men bir ýylda kökederin diýip, bir ýylda kökederin diýipdir diýýär da. Ondan soňram şo ahun şoň aýdan kefini başga bir ýerde nagl edipdir. Ki falan ahuny ki men şoň hüjresinden gaýtdym. Şol aýdan şekilli ki men falan ahunyň üç ýyl çeken zähmedini men bir ýylda kökederin diýipdir. Näme diýýäň diýende, 30 ýyl mundan owal näme etdi diýipdir-de. 30 ýyl mundan owal, 20 ýyl mundan hüjre şoň elinde. Näme etdi diýipdir, indiki diýipdir, sen gaýdandan soňram falan zat kökeder ýaly. Göze dykgat musulman doganlarym. Men şu wagt göre biziň metjidimiz azdy. Jymgamyz-da azdy. Sohanranymyz-da azdy. Gürrüň berýänimiz-de azdy. Hulasa şu türkmen iline zol gürrüň berip dur. Emma näme diýip türkmen il düzelmeýär? Näme diýip biziň metjitlerimiz dolmaýar? Näme diýip biziň hejaplarymyz dogrulanmaýar? Näme diýip, näme diýip, näme diýip? Şu Belüçistana barýas-da biz. Suw bar ýerde palçyk-da bar, beýle gawda bar, teleke-de bar. Oň gürrüňi ýok. Bela nisbet Medine Münewwerede-de pygamberimiziň bar wagtynda munafyk barmyş. Wa mimmen hawlakum minel a'rab. Medinäň daş-töwereginde Hudaý Taala munafykun we min ehlil medineti maradu alel nifak bela nisbet ehli Medinede-de munafyklar bar diýýär. Ozal ýöne näme diýip Belüçistan ösüpdir. Horasan ösüpdir. Mekdeplerini baryp görseň, ho, jygylly-mygylly ognanyşlary. Biz türkmen il, inänekem bütin türkmen sährada ne gadar metjit, jymga, jamaat gürrüň, näme biz ösmeýäs? Ösmeýänimiziň elletşi, biz ulamalar köp suratynda, ýüzden togsansy görelde-de, Olgu-de. Bilýäňmi? Aýtýan kemide özüne amyl-da, ony şo zatlar sebäp bolýar milletiň dinden, diýanatdan, metjitden gaçmaklygyna. We belki we-de, wagty şu wagt türkmen iliň arasynda, bütin türkmen ili arasynda bol milleti hedaýat etme dursun, milleti dogry ýol salma dursun, biziň şo şu hüjrelerimiz bar-a hüjrelerimiz. Şu hüjreler iki bize hüjre bolup dur. Şu hüjrelerimiz öz elindäki okuýan ahunyň, mollany on ýyl öz elinde ha. Öz şu diwaryny şony saklap gezip ýör. Öz elinde gije-gündiz şony ders alyp gezip ýör. Şony hedaýat edip bilenak dogry. Ella maşallah. Hemme diýip aýdamak. Şony dogry ýol salyp başaranaklar. Şoňa bar şony bir pygambere meňzetip başaranaklar. Şu öz mollasyny, şu öz mollasyny, öz mollasyny Pygambere meňzetip başarmaýarlar. Öz mollasynyň aýalyny, gyzyny hejaba düzüp başarmaýarlar. Öz elindäki şägirdini lella-fella din ýoluna bar ahym jan berer edip başaranaklar. Nädip başaranaklar bilýäňmi? Nirede muşkil bar? Muşkil şada dykgat öde türkmen iliň düzelmeýänliginiň elleti, türkmen iliň ösmeýänliginiň elleti gardaş biziň logmamyzda gürrüň bar. Biziň şu garna girýän logma. Sen şu sefir haýluks al, Hawa, lap sefir bolsun. Suhty dogry bolmasa, hiç wagtda dogry işlemez. Sen oňa gawy ýel ur, gawy ýag guý, şoňa meňzeş bar, gawdan gawy bar, gris gur, her näme. Işlemeýär. Näme diýip? Şo suhty dogry däl. Biziň türkmen ilimizi başda näme haraplady? Şuraý ýer. Şo şuraý ýerli bar ahy. Ki hemmesi haram dädi, içinde halaly-da bardy, dogrusy-da bardy, egrisi-de bardy. Emma gynansakda egrisi kändi. Şo haramy awwal başdan türkmen ili arasynda millete aldyrdylar, gawşatdylar. Nagadar ahulda öwçek dogry däl, dogry däl, dogry däl diýdiler. Soňra näme etdiler? Özleri aldylar, belki milletden nagadar-da kärräk aldylar. Soň başda şu zada harap boldy. Soňram gadym türkmen ili kesen şu wagt 80 ýaşandan soňra, 75 ýaşandan bardan soňra şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly türkmen ili dadyp sawulýarmyşdyk. Dadypdy tüýkürýärmişdik. Iýmeli diýýärmişdik. Biri ölende şoň larsyny gulp ýallamışdyk. Indi şol gadym iýilmeýän zat iki şerigatda iýmek dogry däl diýýärdiler. Indi bu gün Ekber Ekber Jüjä dönügdi. Oň nuşabasy jaýynda. Ha, gatygy jaýynda, palan jaýynda, o-o-o, hümmür-de hümmür, bilmeýänler bilenak, bilýän ulamalaryň-da köpüsi, köpüsi bileňizi bilip, baryp ämin diýerler, kabul bolsun diýerler, gaýrat et diýerler, ele-de baryp päşi kakýarlar, bu çyk gaýtýarlar. Otam başda biziň mollamyz düzelmeýär. Millet nirede düzeljek otam, eý? Muşkul şady musulman doganlar. Bu fakat gürrüň bermän gürrüň däl. Gürrüň gezek galsa şu wagt men özüm gezek gazanlap, ýani bas şatda-şatda edip men gürrüň berýän namaz jematyň hakynda. Namazyň hakynda. Iki kere hem aýdyp durandyr, imansyz gidersiňiz diýen. Menden beterjek pygamberiň aýdanyna görä, Allah Tagalaň aýdanyna görä, pygamberiň aýdanyna gorkuzýan güman etmeýän ulama bolsun. Ýöne näme düzelmeýär? Çünki biz ulamalarda dogry düzgün ýok. Ella maşallah. Wagtyky men haramy meňzeşi iýen, ämin diýen, kabul bolsun diýen, men eger size gürrüň bereýin, baba men Hudaý bilen aram harap. Bilýäňmi? Men wagty Hudaýa başyna dogry durmasam, wagty meň logmaň dogry bolmasa, meň mollam düzelmeýär. Meň mollam milleti düzmeli, bu da düzelmeýär musulman. Muşkil şu zada ýetdi. Gürrüň bermekde gerek galsa bar. Entejik gürrüň adama batýar. Musulmanyň çagasy entejik gürrüň ber Wah, gözüňize döneýin. Dert kän. Bir näme ellet ba ma'lul ba. Kän ma'lul ba şu jamada. Jamada sen bi ejabi ba, bet hijabi ba, şoňa meňzeş bi namazy ba, namaz jamatdan, arakdan ne kadar fesatlar bar. Bula ma'lul. Ellet näme? Ellet biz ulamaly olgude, biz ulamalaryň şägirtleri olgude, biz Hudaý tarap dogry durubilemizok. Ella maşallah biziň aýtýan kemiz millete ötenak. Ötmeýär musulman dogan. Belki nagadar ha ýerlerde biz ulamalaryň bet emelisinden külen millet dinden zede boldugy. Dini ýigrenligidi. Diýanatdan yslam şu bolsa el çeksene diýip duran şu wagt nagadar biziň öz ýurdumyzda käneli musulman dogan. Şu taýdan musulman doganlar başda eger düzeljek bolsaň wede, düzeljek bolsaň hak ulamany tap. Hawa. Allah Taala we kunu ma'as sadikin Kuranda Allah da dogruçylar bilen bol diýipdir. Dogruçy kim? Aýtýan kefeni bolup beriş deň gelsin. Haýsy ahun molla iki, haýsy ulama iki, aýtýan kefeni bolup beriş deň gelmese, aýtýan kefenen Hanefi mezhebe görä bolup beriş deň gelmese, sylagyny saklaň, hormatyny saklaň, edebini saklaň. Emma şony baş tutmaň. O şol adamlar bilen bar ahim şu suratynda hiç wagtda jamada islah gelmeýär musulman doganlar. Hey, dert başy ýerde ahyn. Bir derman başy ýerden boldy. Dert başy ýerde. Bir dert ýeri. Esselamu aleýkum. Aleýkum esselam. Hany oglan gowmy? Elhamdülillah. Jam musulman dogan soragyňy aýda. Bir soragym bar-da. Jan, ýeke ýekeläkden kepläň, ýeke ýekeläkden kepläň. Men aýdaýyn. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Ýagşy. Ussat Hafiz gowmy ýagşymy Alhamdulillah. Pälwan men live-da otyryn bolýar. Men live-da sen soran den gurap. Bolýar. Tama söýmedim. Men aýdaýynmy? Jan, aýda soram. Ajahun gurgunmy, ýagşy malam. Gawy salamat. Soram. Bir Allah kuwat diýen dedim Ajahun. Bolýa, bolýa, din sen ko. Taňry ýalsyn. Salamat bol. Boldy, Allah Bolýa, kuwat. bolýa, gözüňize dönýär. Allah daňyş muhabbetini. Aýdyberem ahun. Aýda musulman, soram aýda. Ahun nädişi köp musulman doganlarymyz bar-da, Allah Tagala şolara mal beripdir, mülk beripdir. Şolar gelip Instagramda ýa WhatsAppda şuny ýaly şoňa meňzeş programlarda owadan öýleri bar, mal-mülki bar, iýýän, içýän zatlary bar, şolar gelip paýlaşýarlar. Şolar gelip goly ýuka adamla, ýoksul adamla gelip görýärler. Şolaryň kemsik kemsidilmekligine sebäp bolýarlar. Şo dogry zatmy şo? Ýani öz maşyndan, motoryndan, gezerinden, iýerinden, içerinden story goýýarlarmy? Hawa hawa şeýtýär story paýlaşýarlar şolara story goýup halkyň görmegine sebäp bolýarlar. Dykgat ediň musulman doganlarymyz awwala şi fezaý mejazyda biziň paýlaşýan zatlarymyz story goýýan zatlarymyz eger meň gyzym bolsa eger meň gelnim bolsa eger meň aýalym bolsa oňa muňa şulary men kök edip beren bolsam musulman dogan dogruja haram zat Muňa türkmen aýdasym gelenok. Türkmene ölli her näme diýseň diýsek şaýt kyn bolmaz. Türkmene binamys diýende gaty kyn bolýar. Bu zatda musulman doganlar asyl dogry däl. Öz namysyňy halka gelip kökezmeklik, owadanlygyňy kökezmeklik, oturanyny kökezmeklik, turanyny kökezmeklik, nahar bişirip duran kökezmeklik, owadan ýüzüňi kökezmek musulman dogan bu bir ullakan bir günäkärçilik. Bi gaty bir bagyşlaň aýdanym kyn görseňiz görersiňiz. Men dost dogrujagyny edeýin. we binamyslyk musulmanlaryň arasynda. Ikilenjiden, namysyny kökezmeýän bolsa, malyny, mülküni, ýerini, içerini, geýerini, ýataryny, turaryny kökezýän bolsa. Eger şu kökezmeklikde maksady pahyrlanmaklyk bolsa, halka meňki bar, seňki ýok diýmeklik bolsa, şoňa meňzeş bara hem halka baran gyjyt berip biziň bolup berşimizi gör, sizde näme günüňiz bar diýip şol mäk etmeklik bolsa, Innallaha la yuhibbu Kulle muhtalin fehur. Allah Taala pahyrlanýan adamy gawarmaýar. O Hudaýyň marahym eger toba etmese, gözünden düşjek adam. Ol Hudaý saklasyn, ol gaty bir erbet ýagdaýa münüpdir. Innallaha la yuhibbul farihin. Allah Taala tekepbur edip nahaka hoş bolýan adamlary gawarmaýar. Indi bir adam namysyny haka kök edenak, story zat goýanak paýlaşmaýar diýdi. Pahyrlananak hem diýeýdi. Onda-da musulman doganym ullakan günäkärçilik. Sen iýeriňden, içeriňden, geýeriňden, gezeriňden, jeňňele gideriňden, ýene bir zadyndan gelip bir story zat goýmak musulman dogan bi ullakan bir günäkärçilik. Näme diýip? Şon Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz bir mubarek hadyslarynda şi hemsaýa hemsaýa bir hak hukugynyň hakynda aýdypdyr-da. Hemsaýa hemsaýa näme haky bar? Ol şu hak hukugyň içinde bir-ä aýdan gürrüň şi, ki eger öýüňe öz içeriňe zat alsaň, miwe alsaň, tawuk alsaň, iýer-içer haýsy bir zat alsaň, şundan hemsaýaňa-da bermekligi pygamberimiz buýrupdyr. Ýo, berip bilmeýäňmi diýipdir. Berip bilmeseň pygamber Hudaýyň öz mübarek hadysy bar, şi Fezail Sedakatda men dagygyn gördüm. Berip bilmeýärsiňmi? Berip bilmeýän bolsaň, onda hemsaýa kök etme şony. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Hode? Sen onda miwe alyp gelýäň, ýene bir zat alyp gelýäň. Hop, hemsaýaň indi garybrak, ýene bir zadrak, ýogaňrak. Barda bolsa şo wagt şoňky ýok. Hulasa oglan şo görjek, zat etjek. Eger baryň alyny alyp gelipdir, başarsaň-a hemsaýaňa-da bir mukdar bermeli. Ýok, başarmaýarsyňmy? Pygamberimiziň wesýetçi. Pygamberimiziň towsiýesi başarmaýan ýeriňde onda şu sada ýaňky Şolara köketmesizlik Pygamber Hudaýam dessury. Nädip olaň ýüregini jyýýar, ola höwes etýär, ola nänesinden tagaza etýär, ola dädesinden tagaza etýär, ola-da öýde baryp bar arzahal etýär, ola-da alyp bilenok, sen-de ştada näme etýärsiň bolsam, şol öýüňe açýar diýip maşgalana, olakam bir narahaty salan adam bolýar musulmanlara. Otam. Otam şu suratynda wagty kesen gelýän story goýýan. Nagada şu hüjreli-de bar. Hüjreli bar. Ola-da görseň bar mollalaryň ýerinden içerinden zat goýýan. Ýalňyş aga. Seň hüjräň baýlygy gollaýar. Seň hüjräň baranda garybrak hüjreli-de bar. Ýogynrak hüjreli-de bar. Çebeta sen şi öz hüjräň zadyny story goýmaklygyň ýeri içerden şu başdaky mollalaryň baş ýerde okyp beren bolsa ony hüjresine sawutsyn. Palan ýerde gawy iýdirýärler, gawy içdirýärler, gawy geýdirýärler diýsin. Sen hüjräň eger dersinden kök etseň, owadan okaýandan kök etseň, Bir zatdan iki bar, hem şu derejä ýetmeklik her kim bir dereje. Hawa. Dersinden dadyndan kök etseň, munda bir günäkärçilik ýok. Emma sen hüjräň iýer içerinden goýsaň, başdaky hüjreleň şoň hakynda kemsigip, ol öz hüjresinden ýüregi sowyp, şeýle bir ýagdaýlar bolmaklygy gaty mümkin. Hüjreden bärde sen öz iýer içeriň bar-da, sen şu wagt ymanyny öýersin. Hop, sen şu wagt indi hemsaýa bilen hakdan hem kök edip durň-da. Belki älem jahana kök edip dursuň. Kebap iýip az. Parkda oglan-uşak bilen gezelenje çykybilýän az. Maşynly adam hemme adam maşyny ýok. Maşynly adam kän. Maşyn başla maşynsyz adam kän. Şu forum ýagdaýlar köp adamlarda ýok. Onuň bu taýdan şu taýda sen özüň sefere çykypdyrsyň, gezelenje çykypdyrsyň, ýere çykypdyrsyň. O taýda çekdirmeden ondan mundan bir ýandan gelip düşdi suratynda Olar istoriýa goýupdyr halka paýlaşmaklyk, başdaky adamlary kemsikletdirmezliklik, belki eçer maşgalalaryň eçerlerine şolaryň gürrüň salmaklyk, falany gidipdir, falany gidipdir bizde gidaýynla diýip, men hakykat habarym bar şudur ýaly. Şu forum ara gürrüň salan adamlar bar, otam şo musulman doganlarym beýle bir zatlar paýlaşmaýly, beýle bir zat istoriýa zat goýmaýly. Hudaýlykly zat bolsa, bir Hudaý ýazgyljak zat bolsa, din, diýanat bolsa, Bir amana şoňa meňzeş peýdaly zat bolsa, onda bir ilat ýok. Emma öz gezelenjimizden, iýerimizden, içerimizden, ýatarymyzdan, turarymyzdan, namysymyzdan we şoňa meňzeş bir bar malymyzdan bu zatlary story paýlaşyp-da, başdaky musulman doganlaň ýürek agyrmaklygyna, içer maşgalalarynyň kemsitmekligine, narahat bolmaklygyna, şo suratynda öz enesinden diläp-de, o taýda oglanyň aglamaklygyna we şoňa meňzeş waka gelebilmän, gezelenje çykybilmäni, bärde kemsilik galypda, şo suratynda ara maşgala gürrüň düşmesine biz sebäp bolsak, bir ullakan bir günäkärçilik musulmanlar. Musulmanlar başga aýtjak gürrüň barmy? Yo, jezakallah haýra, Allah taala haýyr bersin. Allah ýararym bolsun. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Hop, soraglara baraýly belki ýazgylara. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek sözi bar. Ki şeytanın şahy şol Necdden çykjak diýipdir diýýär. O hem şol ýani Peygamber şol şey diýip aýtmaklygy ýani şo wakadan kän fitneler, zatlar ummat islamyň aleyhine çykjak diýip aýtdy. Elbetde ondan bu mana diýär ki, o tarapdan haýyr çykmasyn. Men dogry ussatdan eşiden öz gürrüňimi aýtýan. O bu manada ki şu taýdan haýyr çykmady. Belki şu taýda nagadan fesatlar zatlar jami ummat islamyň tersine boljak diýip aýtdy. Nefasyň hakynda gürrüň berdik. Nefas diýerler şu zenana oglan dünýä gelenden soň gelýän gana aýdylýar. Oň ada näçe bolsa bolamaly. Oň käni-de şoň 40 gün. Oň şu arada haýsy bir zenana dünýä oglanjyk dünýä gelipdir. Şol Nahaýtan ak görse, ak görenden soňam kamyl ak bolsa, şo namazyny başlamaly we başgaky zatlar hem şo suratynda öz ýerine gelýär, hiç bir irat ýok. Hawa, ha bu da ýürek sözüni aýdypdyr, bir molladan kem getiripdir. Bir şu mollaň gelen narsa kem getirýän getirjek bolsa. Ha, gaty besli bolýar, internet hack bolýar, bagyşlaň, meňem dek zat däl. Hawa. Bolar inşallah. Çäşini sen-de bes edersin inşallah howlukma. Ady gözüň astyna aldym. Hawa, jennetiň gapysyna deýýusa sen haram diýipdir diýýär. Ýazgyl diýýär-de. Jennetiň gapysyna deýýusa sen haram. Deýýus diýýärler kim? Namysyna biperwa. Zenanasyna, gyzyna, gelinine, ol adam nikeşiň eliniň aşagynda ýaşap gezip ýör, şolaň mährem. Şu öz namysyna kim girýär, kim çykýar, nirä gitýär, nirä gelýär, näme etýär, şol adama jennet haram diýipdir pygamberimiz. Jennetiň gapysyna ýazyldy diýýär. Näme diýip? Näme diýip belli bir zatda. Şu o zatla zenaýy çeşim bar ortada. Pygamber Hudaý sallallahu el aýnu tezni diýip, göz zina etýär. Gözüň zinasy ne telewizion bilen bolsun, mahwara bilen bolsun, guşeli bilen bolsun, beýle şeýle girdim çykym bilen bolsun. O şo zatlar orta gelende sana sen Geçer maşgalaňy gorymasaň, kim girip kim çykýanyny biz onuň muny bar-a Hudaý saklasyn zyna çagyryp beren adam bolýas. Waý bahal ol adam eke indi şu jejeleleri tutup-da şu pyrym milletiň arasynda bir bihaýaçylygyň am bolmasyna sebäp bolýar. Bir ahun öz zenanyny talak beren bolsa yzyna namaz okaýsaň bolýar. Hiç bir irat ýok. Dykgat ediň, bu ýerde bir gowy sorag sorapdyrlar. Peşewiň gyssaýa, dähletiň gyssaýa, ýel gyssaýa. Şu üç zat gyssanda üç däne ýagdaý bar. Haýsy biri gyssanda, ýagny bir zat bar. Ýagny bar ýoklugy deň ýagny. Aýak ýola barsaň, bir zat gaýtjak. Muň bir irady ýok. Ikilenji murat bir zat bar, balygy-da bar, biraz dokdurypdyr, ýöne bir ezýet-de berenak. Namaza dur, sen pikriňi çaşyrjak ýa hiç bir irat ýok. Ýagny bir pikriňi bir namazyňy sowukdyrjak bolup duranak, okaýan zadyňda zehniňi sowjak bolup duranak, munda-da bir irat ýok. Ýöne dehek kylsaň gowy. Ýagny mekruh tenzihi diýilýär, etmeseň gowy, dehek kylsaň onda barasy beter gowy. Ýa üçünji murat bolýar, ýel bolsun, peşew bolsun, şu suratynda ýel bolsun, ýa-ki tezek bolsun, ol aňyrdan doktorlyk gelip-de dodagyny dişletýär tarapa. Şeýle bir ýagdaýda namaz okamakda mekruh tährimi, o namazy öwrüläp okamak bolýar musulmanda. O namaz dogry namaz däl. Hawa. Ha wutr wajyp namazyň kazasy bar. Çi seferde galdyryn bol, çi öýde galdyryn bol. Wutr wajyp namaz ady ady üstünde da wajyp da bilýän. Onuň kazasyny almaly. Hawa bi Metin Sähnäň musulman doganlaryň eden işi. Gynansak-da şula bir äjip şugulla ulakan alada bar. Bilýäňmi? Hemişe ýadyňyzda bolsun göze. Iki zada diýanaty ýykmaklykdan çürim dogulýandyrlar. Hemişe şeýle. Hak diýanaty ýykmadan çürim hemişe iki zada dogulýandyrlar. We batyl diýanat, ýalandan din din diýip beren adamlaň-da şu alyp barýan tertibi ýykyljak bolsa, şolaň-da ikisini iki zadyny belli etmeli. Hak-da şu iki zadyň üstüne ýykylýar, batyl-da şu iki zadyň üstüne ýykylýar. Eger hakkany ulamalary jamaada ýykjak bolsalar, alyp barýan ýoluny milleti eger kökeşjek bolsalar, şolaň iki zadyna dokulýarlar. Biri şoň başlyklaryna, şolaň başlyklaryny milletiň adyna ýalançy, puluň yzyna gezip beren, adyň yzyna gezip beren, aýlyk alýan, ýene bir zat etýän diýip märefi etýändirler. Ikilenjiden, şolaň alyp barýan hereketi iňlisiňki, wehhabiňki, görüňki, diriňki diýip, şu alyp barýan hereketlerini sorag astyna salypdy barahym milletiň aryna şöbhe döretýändir. Ozan wagty kişi iki zady dohunlanda, şu hereket hakkany hereketleň başlyklaryna dohunlanlarynda, olaň başlyklarynyň adyny, abraýyny, sylagyny, hormatyny milletiň gözünden düşürip-de, olardan etimat, ynam aýrylsa, olaň alyp barýan ýolundan ynam göterilse, eýni bir öli adam diriltjek ýaly, olaň aýdan kefi hiç wagtda ýer çertmer, olar şo suratynda haky öwüsirip başarmazlar musulmanlar. Iner eken şu wagt şu il arasynda bolan zat. Jemaat tebligy doganlar görýäňmi? Şu jemaat tebligy diýenleri kafirler musulman kesýärler. Şo biziň Türkmenistanyň ahwalymyz bar. Biz Biz hemsaýamyz metjide getirip bilmeýäs. Emma ola kafirler musulman kesip ýerler. Men Pakistanda 6 aýda bolup gördüm. Her günde şo zada 18 müň nefer fakat bir metjitde bar. 18 müň nefer. Tamam älem jahan kafirleriň üstüne, musulmanlaryň üstüne nagşa çekip, ýa nagşa diýen manysy bir bernama düzüp, zähmet çekip, şolaryň jamaty berip durlar. We nagadar ha kafirler musulman edip durlar, bilýäňmi? Emma gynansak-da şo jamaat türkmen il arasynda asyl ýol almady. Näme diýip almady? Bir, şolaň başlyklaryna töhmet urdy. Pakistandan bulara aýlyk gelýär diýdi. Bular ýene bir zat etýär diýdiler. Bular iňlisiň adamsy diýdiler. Bular ýene bir zat diýdiler. Onam o tarapdan Jamaat Tebligiň özi, bular bilmeýän iňlisiňki, bular wehhabi ýene bir zat. Bu gynansakda biz Jamaat Tebligi doganlarymyzda şu garaz şu milleti birikdirjek bolup özlerinden defa etmediler. Özlerine defaýe bermediler, açyklamadylar, düşündirmediler. Iň behterin hereketiň biri türkmen il arasynda namuwaffak bolupdyr suratynda haky öwetürip başarmady. Emma o tarapdan batylly ýykyljak bolsa, haýsy bir adam eken sen şu wagt şu telde tek galarma hemişe Hudaý pygambar diýip barýar hem hemmesi sadyk däl allap bererler eken. Hawa. Şolar da ýykjak bolanda iki iş edilýär. Bir-ä şonuň başlyklarynyň manasy ahlak taýdan, iman taýdan, içeri maşgala taýdan dogry däldigini millete düşündirmegi bolýar. O bir tarapdan alyp barýan ýoluň dogry däldigini millete düşündirmegi bolýar. O zaman millet näme etýär? Hä, şoň nahaklygyny bilýär, millet göwresini çekýär. Wagty ki ahlak özünden defa etmese, ahlak özünden defa etmese, millet şonuň haklygyna şek edip, Nahak diýip göwresini çekişi ýalak, ähli nahaky-da sen millete tandaňda, şolaň nahaklygyny düşünip, millet şonuň göwresini çekýär musulmanlaryň. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ozal şu taýdan bar ahim, ýagny şu türkmen ilanada biziň ähli hakymyzyň ulakan ösmesizligine bar ahim sebäp bolan zatçy. Ozal şu taýdan bu wagt şu musulmanlaryň metin sähläňde çekýän zähmeti şo. Sen kendine hop indi wada bizi zähmet çekýär şu. Bizi zähmet çekýär. Emma biz nahak aýtmaýas. Biz ýalan alamaýas. Biz töhmet vurmaýas. Biz aýtýan kemimiz duz. Biz ýalan bilen öz aýtýan kemimiz oturjak bolamda. Emma ola näme etýärler? Ol bizi şo şoň hakyny iki etýär. Şoň öz alyp barýan ulakanlarynyň manahy, alyp barýan ýolun dogry dälini aýtýar we alyp barýan tertibini dogry dälini aýtýar. Emma biz muň hakynda hakdan geçmeýär, hyýanat etmeýär, ýalan alamaýar. Emma bular näme etýär? Bular her näme tapsa ýalan, dogry, egri işi ýok. Garaz şo. Seň şahsyýetiňi tahrip etjek bolup başyna goý we seň alyp barýan ýoluňy tahrip etjek bolup başyna goý. Ozal şu sen dykgat et öze haýsy bir ahun molla ki özünden defa edip bilmese şo maňa töhmet urýarlar kän töhmet urýarlar. Öten aşam dagy metin sene hamana bir özünden öz kellesine oýlanyp barasyn falan hanabadan adam bir kepläpdir ki aňyrsynyň hiç kim habary ýok. Ünälekin falan tagsyryň ogly falan falan. Ha. O da şu özem ugurdaş da hemme oglan uşak deň gelmeýär. Ugurdaş özi. Onsoň maňa kepletip barahym gelip ýalan bilen gelip öe oturjak bolýarlar bilýäňmi? Gelende bolýar ştada men şimdi ýekan-ýekan açyklap barýan elhamdülillah mugallymda. Men eger öz şahsyýetimi defa edip bilmesem, men eger öz päkligimi sabyt edip bilmesem, men öz alyp barýan dogrymy sabyt edip bilmesem, men hiç wagtda dinden defa edip bilmerin. Dini men goryp bilmerin musulman doganlar. Onuň gynansakda bilen alyp barýan ýolşy. Dogry olar egri adar diýip musulman dogan. Oň şu taýdan muny ýalak ýalanlara gulak asma. Gynansakda musulman dogan Metin Sehni näme tapsa oklap dur. Jamaat tebligiň kitaby de, jamaat tebligiň kitaby. Bir jelse çaý, çaý içip paýlap, çaý içip berler, bilýän, çaý içip berler. Hatda şu bir gelip näme diýdi? Şu jelete şunda bir surud okuýa, Muhammed Beşir şaň Sahib Hafizollaň jelesini surud okuýa bir. Şo diýdi, şoň damadylary diýdi, ýa toýlary diýdi şo. A sen halky zikr de diýip durdy. Çyndan ynanmam diýdi, men aňryny bilemok dogry. Çyndan aýtýaň şuny diýdim men. Halky zikrde bolandan soňra otyrlar, çaý içip otyrlar. Gelip şondan marahym Hudaý saklasyn şuňa meňzeş zatlar bar aýtmakda. Ýa ýalan aldamakda. Tasawwufdan sen ders bilen hop, men tasawwufdan ders bilmeýän bolsam, Allah kim bar mektubatym aňryp ben rahmetullahi aleýh, men ders berip dur. Başarsaňyz siz geliň men berýän dersimden Hanefi mezhep bilen iradyňyzy başarýan bolsaňyz. Belli bolsun men tawsylykda şoň hakynda ylmym nagadar bilýän we bilmeýän. Şu taýda musulman doganlarym biz ýalanlara gulak asyp bermäň. Dykgat ediň wada musulman doganlarym bir gowda sorapdyrlar. Bir wagtda aýak ýola zada gideňde Onsoň şonda peşewden başga-da bir zat bar, ahim meňzeş zat gaýdaýar. Zenan erkekden bolýan zat, ol hiç zat däl, oňa gusul gerek däl musulman dogan. Ol şol indi peşewiň hökmi degen ýerini ýuwmaly, ýok hem şony ýuwunyp çykyp gaýtýar. Ol deýýusyň hakynda haýsy kitapda gelenini soran men çykaryp bilmesem şu wagt huzur zehnim ýok. Soran inşallah aýdyp bererin inşallah. Ýa samadym. Hop. Dykgat ediň we rehinden sorapdyr, rehin. Puly pişe diýerler. Şu iliň arasyndaky alnyp duran rehin 40 milliondan, 50 milliondan, 100 milliondan rehin almaklyk dogry däl musulman dogan. Şu bilýän we rehin almaklyk da dogry däl, bermeklik de dogry däl. Hop indi berjek gel diýseň sen hop Tehranda işläp diýýäň, Isfahanda işläp diýýäň, bir ýagdaýda bar. Şondan başga öý tapylmaýan bolsa çäräň näme? Wagty biçäre bolýaň, çäräň bolmaýar. On ýalak ýerlerde bermeklige ejaza berýärler. Şo başga ýaşamaga tertip ýok. Emma almaklyga gerek gazy musulman doňada. Şu eger eliňden mana ejara öý bar, ejara öý bar. Ejara öý suratynda bar. Ejara öý bolup durupdy bar sen rehine bar agram bermekden muny başda dogry däl. Emma Eger ejara baha bolsa, düşündirip bilýärmi? Ejara baha bolsa. Goşa suratynda bar ahym sen bar ahym kuwwatyň ýetmeýän bolsa, onda şo rehini näme hetde almaklyk ejaza bar. Dykgat ediň öde, hamana sen bir däne dükäni, bir däne öýi, bir däne haýsy bir ýeri sen ejara aljak bolýarsyň. Bir ýyl oturmaklyk niýetiň bar. Bir ýyl oturmak niýetiň bar. Şonda sen näme et? Şoňa sen hamana 15 aý ýazyş. 15 aý ýazyş, 2-3 aýyň keni öwünden şu tarapa bermeklige ejaza, ejaza bar. Ejarany öwden berseň bolýar. Goşa suratynda bar ahym sen işiňi öwe sürüp başarýarsyň. Näme diýip şeýle boldy? Rehin alýan adam, rehin berýän adam bir mejburiýeti bar. Rehin alýan adama näme diýýär? Aga men şundan rehin almasam diýýär. Men diýýär, näle kem diýýär, bir ýyl bir oturanda oturýar kim diýýär. Suw pul, gäz pul, bark pul, ýene bir zat. Öý ýykan ýeme diýýär, gu birden çykyp gitýär diýýär. Men näme diýen olsam diýýär. Şytadan muşkil tapylýar da. Aljak gel men nime ejara berjek diýe. Emma rehin almasaň diýe, maňa şeýtýärler diýe, men şindi näme edeýin diýe. Bi rehin ber alýan adamdan. Rehin berýän adam ýaňky muşkil tapylýar. Aga men rehin bermesem diýe. Şu aslynda ejara pul beter baha diýe. Muny näme etmeli diýe. Dykgat ediň o-da, iki tarapda kynçylyk bolup dur-da. Ýaňky aýdanym o-da, bir ýyl oturjakmy? 2 ýyl oturjakmy? Her ýylyň üstüne 3 aý, 3 aý guruň. 3 aý diýme, mana bir ýyl oturjak maňa sen şondan 15 aýyň kireýini al. Bir ýyl doldumy, maňa bilen fask etýärsiňem, ýamaşjadan 3 aýyň puluny öwrüp berýärsiň. Ýogsa-da jedid barahym bir ýaňky barahym hak etýärsiň, ýazyşýarsyň-da. Şu suratynda dogry musulman dogan. Bu türkmen ýygnany edip duran bu dogry däl. Rehin alandan soňram, eger bir zady rehin, bu rehin diýerler näme? Rehin diýerler gerew bolýar. Bir zady alýarsyň ki, bir wagtda meňe zerur gelse aga men şuny, şu meň ýanymda amanat, men şundan jybran etjek diýip aýtdygyň. Şo puly istemal etmeklik, şo puly özüň peýdalanmaklyk musulman dogan Hanefi mezhep boýunça bu dogry däl. Hop. Ýa Samat. Hop. Assalamu aleykum. Ahun Sag halyň. Alo, Ahun. Jan, sag bolsun. Alhamdulillah. Ahunjan. Jan. Ýene o başda bedeniň kesip bolsa, Hawa. Dogrumy? Hawa. Hawa. Ilki täret gylyp ýany gusl etmelimi? Ýa täret gylman gusl edip ondan täredin gylmalymy? Şu näýdi? Şuny aýdyp beräýseň. Bedeniň kesip de, meselem jünup bolupsyň. Ha ha ha. Hawa. Junup bolaňda näme diýip aýtdyň agam? Owadan düşünmedim. Owa, junup bolýaň, ha? Täret kylsaň ýüregiňe düşmeýär, bedeniň kesip. Hop. Sen meselem täretiň dogalaryny okap bilmeýäň-de. Şonda nähili bolýar? Aýa ilki üstünden suw goýup borup, bir gusul berip täret kylmalymy? Ýa ilki täret kylyp gusul etmelimi? Şuny dogry aýdyp beräýseň-de ahunda. Wede, iniň haramka, gusul wajyp bolduka, dähretiň dogalaryny okuyanyň aýby ýok. Hiç bir irat ýok. Ozam gusl etjek bolaňda tertip şeýle, aýakýola gitmeli, ýuwunmaly, ýuwunyp degipde dähek kylýarsyň, ondan soň gusl etýärsiň. Arada bismillähini awwalynda bismillähini okaýaň, dähretiň arasyndaky dogany okaýaň, arany dogany okaýaň, bularda irat ýok. Ol Kuran okymaly däl. Junup wagtyň iniň haram bolsa Kuran okymaly däl. Bäki dogalar okaýanyň aýby ýok. Ýa zikr edeniň aýby ýok. Hawa. Boldumy? Hawa, ben çaryş tarapda aýa namazy şu mejazyň ozady bilen okajak bolýan ýa özümiz azan aýtmalymy namaz okajak bolsak? Haýsy bir ýerde ähli sünnetiň azany ýok bolsa, hetmin azan çekilmeli, sünneti muakkede. Meger bir adam musafir bolsa, musafir bolsa azan çekse sogap, çekmese günäsi ýok. Emma siz şurada işläp ýaňy mukym da siz, siz hetmen birden biriň azan çekiň we haýsyňyz gowrak bilýän bolsa, şol adam ymam bolupdyr, jamaat ediň inşallah özüňiz. Şony pygamberimiz aýdypdyr, haýsy bir ýerde üç nefer bolsa, üç nefer bolup jamaat etmese, şeýtan musallat bolar diýipdir. Araňyzda haýsy bir gowrak bilýän bolsa, şony öwe sallama jamaat okyň inşallah. Üçünjisem şu gyzyl barada ahun sen şonam aýt. Gyzyl barada näme diýýär? Näçe mysgaldymy ýa? O näçe mysgaldan aňňyrjak gyzylyň bolsa şona dän üşür düşýär ahunjan. Üşür. 20 mysgal bu. 20 mysgal, 20 mysgal. Men bir zekadyň hakynda bir zekadyň hakynda bir beren gürrüňim bar. Şony story goýaryn, şony gulak asaň. Käbir inşallah öwrenersin inşallah. Boldy, sag bol, ýaşyň uzyn. Indi biz ahunja şu Bolýar ertir agam. neme turup bilmeýäris. Ertir azana turup bilmeýäk biz diýen namaza. Hawa. Ahun näde? Hawa. Indi şuny neme etsek bu kazasyny alsak bolmaýarmy? Wede awwala Pygamberimiz aýdan kefi barda wede ertir namazy ýatyp galmaklyk bir ulakan bir hata. Şo hataň aňyrsynda başga bir hata bolýar, bir hata. Karýerlik bolýar, bolmaýar-da. Gulak asyň aýdýan zadyma. Ýa meň aýdýanyma gulak as wede bir hata başga bir hatany çekýär. Bir günä başga bir günäni çekýär. Bir sogap başga bir sogap çekýär. Onsoň siz şo tada başda giç ýatmaň. Ýatdyny okaýarkamjyk ýatyň. Onsoň inşallah irden turarsyňyz. Emma haýsy bir ýagdaý bolup turubilmäpdirsiňmi? Turubilmäňde gün dogandan 20 daýyga soňra azan çekýärsiň, öňçe sünnetiň kazasyny alýarsyň, soň tekbir aýdýarsyň, soňam-da farzyň kazasyny alýarsyň. Şeýle. Taňry ýalkasyn ahun Bolýar, sag bol, sag bol. Ýaşyň uzyn. Bolýar, bolýar, bolýar. Gözüňiz ýalkasyn. Ölemeden Musulman doganlaryň bolýan bir ýerde işläp kesip ýerde ýatan ýerinden. Din diýanaty öwrenjek bolup başlandygy. Allah uzak bersin. Kaşki şunýalak laýwla ulamanyň üstünden kän öte mantagada. Öz mesaillerini sorasala. Assalamu aleýkum. Alo. Salam aleýkum. Assalamu aleýkum. Ahunjan gowmy halyň? Alhamdulillah. Salamatym. Gowy Hudaýa şükür. Gowy dälmi halyň? Gowy alhamdulillah. Salamat. Jan musulmanlaryň soram bolsa aýda. Salamat. Ahunjan. Alo. Jan. Jan aýda. Gowmy? Wada şu ahunla barýaň doga alýaň-da şu oglanlara haýyr doga. Hawa. Şonda şo gyýmat kesmesi dogrumy şoň? Hawa ejazaty bar. Ahun molla bir işi etmese gawy, ahun molla şol aklyga razy bolup otursa gawy. Ýöne gyýmat kesjek bolsa şerigat boýunça ejazaty bar. Hawa şeýle. Birde ahun näde? Ja. Şumatlam parz namazlarda Hawa. Äwwel Älhem okaýaň, yzyndan sura goşýaň, ellemi? Hawa. Men äwwelki reketde men Ereýtellezini okaýan. Hawa. Ikilenji reketde Kulhallany okaýan. Hawa. Bolýarmy şol jürek? Ýa men Bolýar. arasyny ýakyn etmelimi? Wede şol goşaňda bar ahy arada bir sura goýma. Arada azyndan az iki sure goý. Arada azyndan az iki sure goýmaly. Hamana Ereýtellezi okydyň dämi? Şu arada bar hem fakat diýdi Kureýş äpbe ony okyma. Arada azyndan iki däne sure goý, üçlenjä geç. Arada birini goýma. O dört bolsun, bäş bolsun, o käsen aýby ýok ýani. Ha, boldy, boldy. Boldy inşallah. Ha, oňa şu biziň türkmenlerimiz diýende sakgal goýanda masgara etýär, şony näzirek bolýar. Biz türkmen ilimiz bir gawy millet biziň ýöne bu zatlar aýdylmapdyr diýilmäpdir bilenaklar pahyrlar. Pek etýärler sakgal goýsaň sogapmyka diýerler sakgal goýmasaň günä dälmika diýerler bilenaklar siz şol men munda istoriýasyny goýaýyn eşidýäňmi şo şu filmleri sohanlary şöyle gulak asdyryň düşünsinler düşüm dogrulansa amal dogrulanар inşallah bilenaklar pahyrlar. Dogry dogry. Mä şu seň zatdan gulak asan mä sakgal goýýan. O munda bar birimi oýnajak bolýar birimi. Tüwelemeden nagadar awazalanypdyr. Ýogsam bir gyz. Internetiň gir etdi. Internetiň gir etdi. Geçenki jedeselerde men barha aýtýan musulman dogan. Şerigat ugurda haýsy bir iş edip bilmeýäň, edip bilemak diý. Başaramak diý. Etýäne berekella ber, Allah kuwwat ber. Berekella Allah kuwwat berip bilmeýäňmi, masgara etme, oýnag etme, şohy etme. Eger sakgaly, selläni, hejaby, haýsy bir diýanatda bar zady masgara etseň, oýnak etseň, wallahi ýöne şol adam kafir bolýar, heleýi talak bolýar, imandan çykýar, musulman doganlar. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Kafir bolýar-ow. Bir adam bar aslan hiç zat namaz okaýanak, araza tutanak, zekat berenak, metjit beýş ýok, hiç zat, arak içip gezip ýör. Baryp aýtsaň aýtýanyň dogry diýip dur, şoňa musulman diýilýär. Emma bir adam gelip diniň haýsy bir zady masgara etse, oýnak etse, barmak galdyryp gülse şol adam ýüzeýüz kafir bolýar, heleý-de talak bolýar, imandan çykýar. Gaty habardar boluň. Hop. Ýa samadym. Gelmek gerek boldy. Gynansak-da, Wame Zwajiki türkmen idaresine berilýär, bi biziň mezhebimize görä. Seňsaryň hakynda soraň bolsa aýdaga men aýdyp bereýin. Daşlamaklygyň hakynda soragym bar diýipdir-da. Muň hakynda men beren gürrüňim bardyr. Assalamu aleýkum. Muny soran men story goýup bererin, bolýarmy inşallah. Seňsar etmekligiň hakynda. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Salamat. Alhamdulillah. Gazagystanda Gazagystanda mızam bolýan, Aktaudan. Şeýle. Şo adamyň şu wagt. Hawa, hawa. Abdulaziz men Abdulaziz kän sowallar iberýän Telegramdan. Gawy gawy, gawy bilýän. Salamat ýaşma. Hawa, hawa şükür Allaha şükür. Dükder de gawmy, dükder Bekke? Gowy, gowy. Doktor gowy. Görýän kädi kädi mesjitde indi hejamet etýär. Nime nimesi bar. Defterine bar. Gepleýän kädi kädi. Salam diýip aýdarsyn. Jan Abdulaziz soraň bolsa aýda. Soragym şu bir şahs meselem bir muamele rebebiýe girýär, bir reba berýän bir tükändan bir zat alýar, ýöne bilmeýär hukmyn. Hukmyn bilmäpdir, ýa wam alypdyr meselem, wamy çar derset, panç derset hulasy banklardan. Ýöne kamelen bilmeýärmiş, bir ýagyna ýetmäpdir. Indi bir indi şu ýagyna ýetýär, Kurany okyp, mutala edip sorap, Indi indi şo toba etdi, indi şu tobesini ýuwmany näme iş etsin şo indi şu rebadan bir Ýani sen ýani bir dükan eke reb bir dükan eke rebewi bankdan maly wam alypdyr, şol dükandan haryt edipdir diýýäňmi? Hawa, meselem bir şahs haryt edipdir, reba muamele rebewiye kömekleşip, meselem goşulan bilmändir-de ýöne. Muň hakynda wede Fetwa hiç irady ýok. Sen ýehudi bilen mamla et. Mesihi bilen mamla et. Ýehudi mesihi ki reba peýgamber bilen agasy bol. Sen wagty öz malyň halal, oň maly her näme bolsun. O bilen näme işimiz bar? Men ogurlyk bolsa aýry bir gürrüň. Oň oň malyny biziň malymyz haram etmeýär. Biz halaljak öz malymyzy berýäs. Biz malymyzy satyn alyp gaýtýas-da. Oň günäsi öz boýnuna. Muň hakynda günäkärçilik ýok. Elbetde almasaň gowy bolar. Almasaň gowy bolar. Alanyň o bir halaljak zat. Aha. Hawa. Osom meselem bir şahs wam alypdyr meselem ikinji sorag. Wamy banki alypdyr. Wamy banki de ribadygyny ýani ekser ulamalar riba diýýärler işte. Hawa. Wam bankileri. Indi şony alypdyr. Hukmy kat'isini bilmeýärmiş olur ki şu ribamyş. Hudaý Taala da sure Bagarada aýtýandyr. Meselem men Ribany nabut etýän, şeýle şeýle kabul ýaly. Hawa. Indi şu şahs toba etýär, indi bäzilerden eşitýär, meselem şu tobaň e, kafi dä diýýär. Bu aýat birini özüň gynaltmaly, beýle şeýle diýip, şu zatlar eşitdim. Eger eger hamany diýeýin-le, 100 million wam alypdyr. Bilip alypdyr ýa bilmän alypdyr. Şu bilip alsyn, şu bilmän alsyn. Haramlygyny soram bilipdir. Ýa awal bilip alsa-da soram toba etjek diýipdir. Şol nä mygdar haram pul şoň ýaşaýşyna giren bolsa, tobasyny ýürekden gynanyp, Allata ýalbaryp öwle etjege toba etsin, şu mygdar maly ýuwaş-ýuwaş ýaşaýşyndan garyplara, ýetimlere sadaka niýet etmänjek şolara berip öz ýaşaýşyndan başarsa bir goladan, bolmasa bölek-bölek ýaşaýşyndan çykarsyn şolary. Maly şeýdip halallanýar. Dogry dogry. Boldy boldy ussat. Boldy inşallah bolýar. Bolýar. Salam aleýkum. Jazakumullah. Doktor salam diýersiň. Wa aleýkum salam we rahmetullah. Tüwelemeden bu da her ýerden gözäp oturan. Hop. Nuhaý doganymyz, bir Nuhaý doganymyz bar, biriniň biri halasa Ejaza berilen çarhynyň üstünde hem şoňa aýak teýemmum etmeklige ejaza barmy diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlarymyz. Şol daşarynda adam bar, entejik bir suw bilen bir zat bilen oturan ýerinde ýüzi-gözüni ýuwakanam aýagyny ýuwup eger şo turdan wudu edip bilýän bolsa, kömekleşjek adam bar bolsa, onda şol adam hätmin şeýtmeli. Ýok, kömekleşmeli adam ýok, bu adam bolsa kömekleşenakla, onda şoňa teýemmum şo suratynda ýagdaýda ejaza bolýar. Öte öýüne öýi ýakyn bolsa zat bolsa onda öýüne gelip-de bar hem häketde dähet bilen okydy. Ýok, külün mejbur bolsa ijazat bir başga çäre ýok onda ijazat. Dykgat ediň, bir zenana kofr aýtsa, ýa bir erkek adam kofr aýtsa, Kurany sögüpdir, pygamber sögüpdir, şerigat sögüpdir, şol adamyň nikäsi gat bolýar, fesh diýilýär adamyň. Bärde umumy musulman talak diýip aýdylýar ki, talak bolýar diýen, çyn talak-da bolar ýöne oňa asla fesh bolýar diýilýär-de. O fesh bolanda näme bolýar? Çözülipdir. Şu çözülen ýa düwmeli iman tobasyny öwrüpdir, ýa şo nikasyny täzelemeli bolýar. Ha, Hudaý saklasyn, eger bir adam fahşa, haýsy bir günä bolsun, mubtala bolupdyr, zyna bolsun, haýsy bir günä bolsun. Tobasy kafi bolsa, tobasy kamyl bolsa, ýürekden şoňa gynanypdyr, oturypdyr, ýalbarypdyr, öwrüläp etjek ähdi-peýman baglaşypdyr, Allatagala şoň günäsini ýüzbe-ýüz geçýär. Ýöne hakgun-nas bolsa, hetmi milletiň hakyny eda etmeli. Ahun-molla bolsa, owal ýalňyş fetwa beripdir, ýöne toba diýen bilen bolmaýar, ýalňyş fetwalaryny millete dogrusyny aýtmaly. Owal namazyny geçiren bolsa, ýöne arazyny geçiripdir, ýöne toba diýen bilen bolmaýar, hetmi şu zatlary ýerine getirip-de kazasyny almaly. Inşallah. İnşallah. Ýok. Salam haý ýaňky zeft bolýan bernamalaň salamy biziň boýnumyza wajyp däl. Gosuldan öňçäk dehret kylmaklyk lazymy däl. Dehret kylsaň beter gyl. Iki form gosul bar. Aýak ýola gitýäň, ýuwunýaň, çykýaň, dehret kylýaň, gosl etýäň. Gawuta şi. Ýok, aýak ýola gitýäň, dehret kylmaýaň. Fakat agyz-burun çaýkaýaň, gosl etýäň. Ikisi-de dogry. Şo iki suratynda-da bar, ahyr soňram dehret kylmak gerek eken, şo bilen namaz okaýsaň bolýar. Elbetde sogabyň azalýar. Hawa, musulman doganymyň biri tagaza edipdir ýani. Bagan şu wagt nagadyr bahaçylyk. Şu bahaçylyklarda-da bir ejaralar bar, ejarahanalar bar, ejara oturýanlar bar. Biz musulman doganlarymyz başardygyňdan olar ki baranda ýani bagan baryň bolup ejara berýän bolsaň başardyň, azam başardyň ýöne bir Hudaý üçin. Ýok Hudaý üçin berseň hiç wagtda azalmaz. Pygamber Aleyhisselam gasam içip aýtýar ki, men gasam içip aýtýan diýipdir. Üç zada gasam içip aýtdy. Biri şoň mal bermeklik bilen adam diýdi. Bakın baryňyz bolsa Hudaý ta saňa beripdir da sen. Bir ejara birine 500 alaňda ne almaňda ne. Bir Hudaý üçin otursyn. Ony başarmaýarmy? Azaldyň. Nadyr eliňizden gelýän bolsa azaldyň. Şu beren sadakaň bolar. Maňa saňa şy galar. Ynsanyýetdir şy, diýanatdyr şy. Şy zatlar bar maňa saňa dünýämi-de abat eder. Ahyretini-de abat eder. Bu forum zatdan gaçy ýaly galdyrjak bolsaň, o tarapdan ýeri çerin şu forum bahalagyny bile gaty bir erbet ýagdaý gynasak-da. Hatmy lä ilähä illallah milletiň arasynda bar zat. Men kitapda göremak şuny, bilemak. Dogrudyr, men bellik edeniň talap üçin diýipdir. Şek ýok. Hawa, üç rekat otur wajyp onda hetmen kazasyny almaly musulman. Men diýe bir bendäň diýe mamla etjek diýip diýe hesabyna pul goýdum diýe. Otam bu da soran puly ýok ýakynym jensi bermepdir. Kimiň jübüsinden gitdi? Kimiň jübüsinden gitmedi? Sen indi ol adam ony döküpdirsiň. Hakyňa bardyr, residiň bardyr. Şikaýatleşersiň, daý edersiň. Hakyňy almakdan adat eder musulman. Hakyňy almakdan adat et. La ilaha illallah hakynda açykla diýipdirler. Uzagrak gürrüň musulman. Bu hakynda men beren gürrüň bar, şony goýaýyn inşallah. Bir zady haýyş etýän, bir tarap ýazsaňyz bolar. Öteki awwal geçen sorag. Muwakkil zat tutmaklyk, zat etmeklik bu-da bir gelşikli zat däl. Zorlap başga bir jyny bir zady ygtyýaryňa almaklyk dogry däl. Bir adam reba beripdir, puluny ders edip beripdir. Indi bilmeýärmiş, näpuluny toba etmeli diýýär. Şu wagtky berenlerden, hamana diýilýär, sen şu wagtky pullaryňdan bir milliard reba bereýin. Baryp şol reba alan adamlara ki seni alypdyrlar, şolara aýtýarsyň, gardaş men toba etdim, men saňa şu el puljagymy beräý diýýär. Bir alan puluňy alýarsyň, geçenlerinde hakyny toba etýärsiň, nä mygdar pul ýaşaýşyna haram giren bolsa, ýuwaş-ýuwaş ýaşaýşyndan çykar, bidune niýete sadaka. Salam zat diýelim. Awala şah salam ýazmakdan geregi ýok. Salam ýazjak bolsaň Esselamu aleýkum ýaz. Semenu pişireniň aýby ýok. Ýani ýaz geldi, güýz geldi, palan geldi. Şunda pişirmeli diýmeklik dogry däl. Hala wagtyň pişirdäň iýiber. Bu sorag owadan düşünişmedim dogrusy. Dikkat ediň weze, eger daş töweregiňden gorkýan bolsaňyz, bir daş töwerek bolýar adamda. Jadu jemmil bereken, doga bereken, bir zat bereken. Şuny ýaly adamlara Sile-i rehm gat etmäň, salamyňyz bolsun, waleýkim bolsun, ýöne gatnaşmaň zatlaryňyz aýyrşdyrsaňyz bolar. Ýani barasyn bir aýtda bir zatda bir zata git gel bolsun, külden gat etmäň, we dogalar ýapyşyň. Hudaý tagala sygynyň inşallah hiç bir zat zelel berip bermez size. Allah. Eý Habibullah Seýidi. Ýaşlar bir binden men söz berdim. Şoň adyny göremek. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Hal oglan gowmy? Ahunada gowmy ýagşymy? Alhamdulillah. Sagmakyňmy? Janyň sagmy? Hudaýa şükür ganymat gowy gurgunçylyk. Jan musulman dogan. Sorama haýda. Aýda. Bir şu zat bardy da erşe miras werese barada. Hawa. Bir şahsy meselen dünýäden ötýär, biriniň meselen dädesi. Ondan soň doganly gyzly galýar. Ha. Ondan sonra meselen şol öýüň olakan dogan diýýär, indi olakan ogul diýýär. Men diýýär, gyzlara-da diýýär, özüm kepleşdim diýýär, men hiç zat zat etjekkä diýýär, aýrylyşdyrjakkä diýýär-de, meselem weresany hiç zat Taksym etjekkä diýýär, sende öz işläniň özüňki bolsun diýýär. O sende işläber diýýär, başga kiçi dogan bilen, gyz doganlaryň bilen işiň bolmasyn diýýär. Sonra şo şahsyke olakan dogany aýdypdyr, men seň bilen hiç zat işim ýok, sen işläber özüňe diýýär, şoň işläni aýa. Sonra şo wereseýi puldan bolýamy ýa bolmaýamy? Daraýy-da, küllen daraýy. Seň aýtýan zadyň hamana diýildi, bäş erkek dogan, bäş gyz dogan bar diýildi. Ölüleri ölüpdir, galypdyr-la. Olakan baş dogan näme diýýär? Olakan baş dogan diýýär, arada näme bolsa men özüm diýýär, saklajak, işletjek, zat etjek. Doganjygym sen işlejek bolsaň özüň işläberiň, işläňiz özüňki, ýöne men muny goryp ösdürjek diýýär-de. Ha muşkil ýok. Gyzla meň bilen. Özler, özler bir karara gelsele, bir karara gelsele özler ýaz ýene bir zat bar. Bu puluň gürrüňde, malyň gürrüňi. Bu da her bir adam saýlaýar. Mal adam saýlaýar, ýazyşsynda, bozuşsynda, gaw edip, galam bet etsinle, hom şeýle bir. Aýallyk oly diňe söze ynanmasyn. Näme diýip beýdýän? Dogany gaw bolsa bolar. Emma gelinleriniň gawlygy belli däl. Dogany gaw bolsa bolar. Dol beraderzadasynyň doganyndan bolan gaw boljagy belli däl. Gaw edip ýazyşsyny bozuşsynlar, kagyz baryny dogrulasynda ejaza berseler öz ejazalary öz ellerinde. Ha, şun bilakary bir berese neme gürrüň da be. Sonra amala şol şahsy kimsenin hop olardan aýrylyşypdyr, olardan juda hop çi bary, çi käni, çi azy. Sonra öz ýüregine e, derkulla men özümden aýdaýyn, şu öz ýüregime bir formrak da şo. Ha. Sonra hiç işgäli ýok onda. Özleri kabul etseler. Özleri ýaňky özleri razy bolsa, irady ýok. Ýöne ýaňkynyň gaýymlaşdyryň. Oglanlar üýşürip aýtmaly bolýar-da, men ýygnap bir ýaňak getirip, razyçylyk almaly bolýar. Hakky razylaşdyrsynlar, diňe söz bolmasyn. Ýazyşsynlar, gaw, bohr, galam hemme zat bolsun inşallah. Ha, bolýar, sag bol. Bolýar, musulman. Sag bol. Bolýar, Allah ýaranyň bolsun. Bolýar. Ýa Habibullah. Hop. Üç nefer urupdyr. Oren gelibilýärlermi? Hudaý. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Sagmy atýorsyň? Ahunjan gowmy sesim gelýärmi ahun? Hawa sesiň gelip dur. Sagmy atýorsyň? Sag ol men häli bir geldim ha live-ňa ýöne bilmeýän bir muşkil sofkat boldy. Hawa men seň aýtmaly zatlaryňy aýdyp berdim ýöne. Sen başga soragyň barmy? Men haýyr. Başga soragym ki Bir şu Ahunjan bir biehtiramile bolýar, kän biehtiramile bolýar. Hawa. Şu gürrüňde live-da işim ýok. Otyrlar iki nefer munazara etýärler. Ahun ahun biz ehtiram wajyp. Ýöne şu kädi-kädi bir biehtiramile bolýar Ahunjan. Uluhalara, ulumalara. Om jawan oglanlar kän kyn görýärler şuny. Näme diýerler meselem? Aw gözüje ahun diýe, iki ahunyň gözüje. Laý goýup durluje, ýeksere oňa sögýeli başla. Oňa sögýeli, muňa sögýelije. O meni garaçyjy, men nädip şulardan peýrewi edeýin ýa-da? Hawa. Jan. Aýda sen aýda haýyş. Ýürek sözüňi aýt. Biz de intizarymyz bar jawan oglan-da. Sizi olgu tutunmak da biziňki. Sizi olgu tutunmak. Oňa mesele şuny ýaly gürrüňler bolýar. Iki nefer meselem gürrüň berip durka, ol oňa bet güw etdi, ol oňa bet güw etdi. Oň fikri bet jawan oglanyň kellesine zehnine gelýär-de. Şo bet güwini bizden gördüňmi? Ýok, men sende şahs şahs aýdama Ahunjan. Ne derkul aýtýaň, ony men bir aýtjak bolýan. Ony bir zat bar, o-da şu wagt biz millet türkmen çörekhanada uruşýas, hakymyzy alsa-da. Ýeriň üstünde uruşýas, ýerimize girse-de. Maşynasyna uruşýas, eger gelip-de hat çekse-de. Biz älem şu dünýe hemme zatdan şeýle uruşýas. Türkmen şuny heniz görügsiz ki dinden şindi uruşmaly. Diniň-de urşy bar. Din içinde oklaşmaly. Pygambar pygambar bolup, ýa pygambardan göwünde kim bar? Pygambar pygambar bolup bar ahym. Pygambar pygambar bolup oklaşypdyr. Aýdyşypdyr. Munazara edipdir. Ýeňipdir. Kabul etmäpdirler. Ertir geliň betdoga edeýin diýipdir. Gelibilmäpdirler. O biziň pygamberimiz olgu da bu. Ymam Azam rahmetullahi aleyh de şeýle. Şägirtleri de şeýle. O zaman aýtjak bolýan bar, biziň öz türkmen ilimiz hiç ahun, awa şeýdip çykyp duran, kepsiz gürrüňsiz, ýok agajan, wagty men dünýämiň hakynda meň hakym iýlende men uruşýan bolsam, dikleşýän bolsam, diniň-de hakynda şu selleden, şu sakgaldan suw salyp durly bar, şu oklaşmaly, dikleşme bolýar. Milleti allap gelip durdy, näme etmeli ahym? Milleti allap durdy. O sen şu çäräň näme? Eger şo bolsa, allap duran adam hakynda men keplemesem, näme bolar? Ine älekemiziň öz Reddül Muhtarda kitabymyz bar-da biziň. Şonda diýýär, Mined-dini keşfus sitri an kulli käzib. Şu-da dinden diýýär. Näme? Keşfus sitri an kulli käzib. Ol adam eke geýim diýen bilen, diýanat bilen gelip duran milleti aldap dur, şoň perdesini ýyrtmaly, şoň ýalançylygyny belli etmeli diýipdir. Başga näme? Wa an kulli bid'iýin ata bil ajaýib. Ol alym eke gelipdir, ýok, ýok, bedgatdyr, am edipdir. Milletiň any günä bolup duran sogap diýip ämin diýip dur. Şoň perdesini ýyrtmaly. Şoň ýüzüni bara hakyky ýüzüni. Ki bara millete Allah gelipýä, şony diýe kökezmeli diýe. Kökezmeseň näme bolýa? Aý, oňuşyp gelsek bolar. Kökezmeseň näme bolýa? Felewla rijalun mu'minuna lehuddimet. Eger şo hudaýlykly adamlar bolupda, şuny ýalak ýalançy adamlaryň ýalançylygyny çykarmasa näme bolar diýe. Lehuddimet sewami'u dinillahi min kulli janib. Allahyň dini her ýerden dargap gider diýe. Şu wagt türkmeniň enardan bolup duran zat şi. Şi dargap barýas. Näme üçin dargap barýas? Çonki bela nüsbet hemme diýip aýdamak. Ella maşallah. Gynansakda biziň ahullaň arasynda ýalançylar bar. Şo ýalanla ýalandan Hudaý diýip pygamber diýip millete Allah gezip ýörler. Şolaň bellisini etmeli. Ine eken mende gürrüň berip durun. Bütin türkmen diýýän bu oturşak diýdik-de. Şu oturşak diýýämiz näme aga biziň aýtýan kemiz ýalňyş bolsa gelsinler belli etsinler millet biziň yzyna düşmesin. Şolaň wezipesi dälmi şo? Biz eger şo milleti gümra edip duran bolsak, milleti ýoldan çykaryp duran bolsak, şu başdaky ahunyň şu wezipesimi ýa dälmi şu gelip biziň ýalançylygyny belli etmek? Sen şu maňa bir jogap berseň. Wezipe bolýar dälmi? Ýok, wezipe bolýar ahun jan. Wezipe bolýar bolsa wede, eý şu biziň-de garşymyzda gynansak-da, pygamberiň täjini başynda goýup, ýalandan din, diýanat, Hudaý pygamber diýip, ýalandan şerigatda haram diýen zady iýip, ämin diýip, kabul bolsun diýip dur. Men-de görüp durun şony. Ine nesihat kylmasa ýa okap beren şerim, Allama Şami rahmetullahi aleý, şu-da diýanatdan diýýär. Onam biziň milletimiz üçin görgüsiz-da. Aý bular nädip gezipýär? Aga, men ol günde gürrüňde aýtdym-a, Hudaýa şükür ediň diýdim, pygambaryň wagtynda dünýä gelmäpdirsiňiz. Ýogsam pygambaryň wagtynda şygyr meňzeş gürrüňler barmyşdy-da. Munafyklar barmyşdyk Medinede, Kurany bi impakide sure bar, Munafykun, ady musulmanlar, Pygamber gelip hyýanat edende, pygamberiň helele töhmet guranda, pygamberiň 70 ýaryny äkidip ýalana musulman ady bilen gidip öldürende, nagadar hyýanat edipdirler. Ondan sorap Syddygyň wagtynda, nagadar la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýende, zekat berjekkä diýeli gerekdi. Lap gylyçlap palança müň nefer adam öldürilýär. We Hudaýa şükür şu musulmanlar şo zamanda bolmapdyrlar. Ýogsam bular nädip gelip ýa? Olar-da la ilahe illallah diýýär, bular la ilahe diýýärler, birini öldürýärler. Bir boljak zatmyş. Nähili Jeňgi Jemel bolupdyr, Jeňgi Sefeýn bolupdyr, Jeňgi Nehrewan bolupdyr. Kim şular? Ikisi-de Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen, ikisi-de musulman. Urşupdyrlar. Hawaryç gelipdir Hezreti Aliň mukabylynda. 12 müň leşger bolup barahym leşger çekýärler öwünde. Öwüne Hezreti Ibn Abbas razyýallahu anh iberýär. Gürrüň etýär. Siz Kuran dogry düşüneňizok diýip. Şonda Kuran diýip gelipdirler. Lä hukme illa lillah diýipdirler hawaryç. Höküm Hudaýa görä bolmaly. Eý, Äli diýipdirler, sen Kurana görä höküm edeňak, seň aýtşyň ýalan, sen Kurana höküm edeňak diýipdirler şoňa. Şonda Hezreti Ibn Abbas razyýallahu anhuma bir jawan müfessir Kurany ewe salýar, gürrüň et şular bilen diýýär. Gürrüň et diýýär. Näme diýýäňiz, şeý diýýäňiz, muň manasy bu diýýär, muň manasy bu diýýär. Açyklap-açyklap düşündirýär. 6000 nefer şolardan toba edipdir. 6000 nefer. Gitýärler yza, olardan juda bolýarlar. Emma şo ganyň 6000 urşupdyrlar. Onam aýtjak bolýanym biziň öz gören musulmançylygymyz Biz şu taryhda musulmançylyk ne forum şondan habarymyz ýok. Iki ahun oturyp okaşanda bular nädip gezip ýör. Baba din şu bilen gelipdir, diýanat şu bilen gelipdir. Ine şu türkmen il arasynda. Şu wagt biziň dogry diýanatymyz ýok. Metjidimiz dargap barýar. Hejabymyz dargady. Köp jawalymyz elden gitdi. Köp jawalym motap boldy. Näme üçin? Şol haky bilýän ulamala orta gelip, şo ýalançylaň ýalançylygyny sabyt etmediler. Şonuň üçin millet nahaka hakmyka diýip, şolaň yzyna çykyp gelip ýörler. Öýüne hakda bar ola milleti ýoldan salma dursun. Milleti ýola salma dursun, hen öz mollasyny hedaýat edilmeli. Molla iki molla öz elinde on ýyl okyp ýa, şo mollany hedaýat edip bilenak. Şo mollany bahejap edip bilenak hanymdy. Şo mollany dogry düzüp bilenak. Nädip düzmeli o? Harama meňzeş iýerler aýy, kyrky, ýüzi, ýyly. Henefi mezhepde ýa haram, ýa haram hökmünde. Barýarlar hüjrelere ella maşallah. Ella maşallah barmaýan bar. Köpüsi barýar. Barýarlar ämin, ämin, kabul bolsun, kabul bolsun. Şerigatda haram diýip duran zat, ýa haram meňzeş bilen iýerler, ämin diýerler. Çykyp gaýtýarlar, şo molladan molla boljakmy? Şo molla düzeljekmi? Şo molla dogry düzeljekmi? Onam şo bolam, bu zatlar gaýgy etmeýän. Bu zatlar bar zat, bu türkmen näme diýýär? Bulanmasa durlanmar diýip dur-da. Şu wagt men bir zat ýüregime aldym, şu wagt men saňa aýdaýyn şony. Men şu Kümüşdepä gelen ýylym, Kümüşdepä gelen ýylym, bir Türkmenistana gyrdym-gyrdym boldy-da. Kän kep boldy, gürrüň boldy, oklaşdylar, oklaşdylar, oklaşdylar. Şo ýyl, we-de şo ýyl, elhamdülillah, şeýle bir ekerançylyk boldy, bir ekerançylyk boldy, aslynda şu şeýle öwsende bar-a, Arpa-bugdaýyňa dört-bäş reňk boldy. Oham şu ýyldan we şu ýylda elham ýagyn üstüne ýagyn, gün çykýar ýagyn, gün çykýar ýagyn. Men öz ýüregime aldym, wallahi alem. Şo ýylda hak üçin kän uruşdylar. Şu ýylda hak üçin kän urşup dur. Şu porsuş pasok orta gelen bäri, zady gelen bäri hak üçin urşulyp dur, oklaşylyp dur, diýlip dur. Nagadar jawanlar sakgal goýup durlar, nagadar öwe gelip durlar. Men diýen Hudaý Tagala şu uruşmaklygy söýýär. Ki şu ýylda nygmat üstünde nygmat bolup dur diýen. Hudaý Tagala Kuranda näme diýýär ode? Ellezine amanu yuqatiluna fi sabilillah. Iman getiren adamlar Allahyň ýolunda uruşýarlar diýýär. Wellezine keferu yuqatiluna fi sabilit tagut. Kafirler bi imanlar-da şeýtanyň ýolunda uruşýarlar diýýär. Onda biz Allahyň ýolunda uruşmaklyk, Allah şeý diýýär, pygamber şeý diýýär, din şeý diýýär diýip uruşmaklyk şu şerigatyň hokmy. On mundan ýadamaň, biz şeýdip ösmeli la. Biziňkiler näme etjek bolýar? Biziňkiler aý hemmesi afa-safa ittihat, babajan, gözüňe döneýin. Ettihat we ahun-mollaň arasynda bolmaýar. Haky ba, haky galyp etmeli. Hak üstün çykmaly bolar. Pygamberine gelipdir, hiç wagtda batyl bilen oňuşmapdyrlar. Batyl bilen urşupdyrlar, oklaşypdyrlar. Hak üstün çykypdyr, batyl etek gaçypdyr. Biziň türkmen ilimizde şu wagt şeýle. Biz haky aýdyp dur. Olar hem özüninkini hak bilýänler. Gelsinler, aýtsynlar, diýsinler. Nädeki biz oturyşmaga teýýar. Şeýdip milletiň arasynda hak haýsy, nahak haýsy belli bolmagy bolar. Inşallah Hudaýda başymyzdan çykar inşallah. Onam mundan aý ahula nädip aga din şi diýanet şuny isleýär. Hudaý şuny isleýär. Pygamber urşupdyr. Pygamber gylyçlap urşupdyr dine şi. Aý olar tarap kafirmiş diýýär. Hop kafir da batyl. Senem ki ady musulman. Seni batyl etdiňda näme? Şol hem ki kafir bolup, şo da şerigatda haramzada diýýär-da. Haramzada iýýär şo da. Sen de adyň musulman, sen gaýtam näme diýeýin? Sen harama ämin de diýýäň. Sen o bilmän etýär. Sen bilip etýäň hiç zady bilýäň. Onam şo bar musulman. Inşallah jaýly boluň. Inşallah hak üstün çykar inşallah taala. Salamat bol ahun salamat bol. Iki Bolýa gözüňiz döni. Bolýa bolýa sag bol. Allah ýaraň bolsun bolýa sag. Salam aleyküm. Teşekkür. Allah kuwwat. Sag kuwwat. Haý sada türkmençilik dagy. Apa sapa hemme kişi bilen gül alnyp geçjek bolýar. Bolan ahim. Parça puruşy zenana bolsa. Furuşende-de mert. Näçe bolýar bi? Parça furuşy zenana diýýär. Hä, hamana heleýleň parçasyny satýar. Heleýleň parçasyny satýar, aňry heleýle gidýär. Gözüňi sakla. Gözüň ete okla. Oşa suratynda bar ahim, ýüzüni gözleme, elini gözleme, şo suratynda başardygyňa görä haýyr-heläk özüň gorajak bol şo taýda. Hijap ygtyýarymy ýa ejbarymy? Gardaş musulman bolandan soňra köp zatlar ejbary. Namaz ejbary, araza ejbary, zekat ejbary, üşür ejbary, haj ejbary, hijap-da ejbary musulman. Sakgal-da ejbary. Metjide barmaklyk-da ejbary, jumga barmak-da ejbary, hemmesi ejbary. Sak, selle ejbary däl. Şerigat boýunça wajyp, farz ejbary, wajyp ejbary, sünneti muakkede ejbary, haramdan gaçmak ejbary musulman dogan. Hawa, bir musulman dogan diýipdir, Kuranda bir imanly adamlar aýtýar, Ellezine zukirallah wejilet kulubuhum. Bir adamlar bar diýýär Hudaýda Kuranda. Ki ola diýýär, Allah ýatlananda ýürekleri gorkýar diýýär. Näme diýin diýipdir-de. Iki iş etseň, inşallah Hudaýlykda ulakan derejäňe ýetip bolarsyň. Birä doga etmeli, bir-de şo derejeli adamlar bilen oturyp turmaklyk. Kemaly hemneşin dermen eser kâr. Wegerne men haman hakem kesse. Gawy adamlar, dindar adam bilen gezmeklik şo suratynda adamy hudaýlykda etýär. Şu iki iş etseňiz inşallah günbe-gün ösersiňiz. Doga ediň, hudaýlykly adamlar bilen geziň. Hop. Fazylabyň anan aşpezhanaň suwy. Türkmen ile bu bir orfi gürrüň, bir dini gürrüň däl. Türkmen ilde şol duzuň, zadyň bir has bir hormat goýlupdyr. Hormat goýulmaz zat öz nowunda. Ýöne aşpezhana bilen başga firma sarabyň zady, guýusy bir bolmasa gawy. Bolsa näme, bolsa günäkärçiligi ýok. Etseň bolup, mejbur bolsaň iraç ýok. Aýra bolsa beter gawy, aýra bolmandan günäkärçiligi ýok. Şo Besseniň özi iş berdi-ow bize. Şony açyklap ber diýipdir. Irräk bir däne bir nawajawan oglan şu benderçok. Adyny aýdyp durman bende. Bir nawajawan oglan zeň urdy maňa. Bu bir zeň uranak ki, şaýat 50 zeň uran bolsun. Dakyk ýadymda ýarym sagat, ýarym sagat men şony kepleşerdim. Muhammet Emin ahun Keremiň öýünde-de dogry şu oturan ýerimde gözümiň öňünde, penjaräň üstünde otyr, gulak çekýärmi, guşy gulagym derledi. Ezbes şuňa düşündirjek boldum men bir zat. Aý beýle, aý şeýle. Mende näme? Aňyrda kimler bilemem. Tüýs ýürekden şo men şuňa düşündirjek bolýan-da. Rahat düşünen ýaly. Olam bir gün şi Kümüşdepede şu öýi salyp ýaly, şu öýi. Şu öýi salyp ýaly, gaty-da ýadaw gijäň bir wagtynda Ozan Marahym gelejegiňiz bilen biz otys, o-da tomsuň güni, ol ata aňyrdan Bäsdeni aňyrbaryk gelipdik. Osam şondan ýaňky jawan oglan, nowjawan oglan deň boldy. Men-de şeýle gözledim. Samsyk-ow diýdim. Alakam oklap gördük. 2 metrde aňry gaýlap düşdi. Gelejek ses çamasyn diýdim-de. Bular şun kepleşek bolupdy, bu da gülamasyn, bu da aýdamasyn. Adam şondan özi şeýle çakyrdap, çakyrdap, çakyrdap barýar. Hawa. Oňa beý diýdiň, oňa beý diýdiň. At tut diýe. Şoňa bedgaty diýdiň näme sen diýe. Indi şo zada maksady näme şu biwejdanyň? Şu biwejdanyň maksady şi, şo zada men hawa palan tagty bedgaty diýjek, diýdirjek bolýar-da. Ozam şony pagş etjek diýdi. Millete palan tagty bedgaty diýdi. Gelip gijäň bir wagtynda dogry duşmanlyk etýän işi. Şu wagt şu duşmanlyga deň uranda şu gije sagat onda on ýarymda deň bolýar. Näme pikriň ýadaw wagty käbir bir höwesräň ýok wagty-da. Palan tagty bedgaty diýdiň dämi diýýär. Ýa men diýemok halal sünnet diýdim diýýär. Hä halal sünnet diýdiň-ow diýýär. Şu garaz öz aňyrdan bir nagşa-da, aňyrdan bernama bar. Aňyrsynda gapdalynda bar ahym munda selleli adamlar bar. Tanýar ki biziň kimligimizi. Ozam şonda bar ahym bir diýýär, sen diýýär şu diýýär, şu tada çapakylda bar ahym, çarkylda öz gelejek maç çykarlar bar, zatlar bar. Şular aýat boldy. Men hem şu dada baran günüm ýedisini içdim. Sen niýe ýedisine ne barýan diýe, sen özüň bedgat diýdi. Aga, men aýada bir tarap barmana ejazam bar. Indi ýedisi bolsun, ýetmişi bolsun, on ýedisi bolsun. Irady ýok şuň hiç bir. Sen özüň baryp dursuň, sen bar. Men ben gurap, men sesini eşiden aga. Men ol o wagtyň gürrüňdi diýen. O wagtyň gürrüňi bir abaýyn. Men de bu zatdan ne yaparım, ne yaparım men bilemok. Ýöne aýadyň bir barmalygyny men bilýän. Men de şonda bar ahym ýedilenji gün bir barygny. Şo tada oturyp iýdiler, men iýmedim, ämin diýdiler, ämin de diýmedim, zat diýmedim. Ozal mende şu samsyk mollaň bir şiporym bir gelipdir şu aýdan kepini. Ki men şuna jogap berýän, ýöne sezim dogry eşidenak şoňa. Şony olsam o il arasynda paýlap, ýumruk ýalyga jogap bermedi. Aga, sen mana ulakollaňyz bilen geliň, men näme diýen janym ýanýar. Gahar gölämasyn. Aga şu wagt biz ýa musibet däl live goýdukda şeýdýän aga munazara geljek bolsaň geliň bir ýumruk ýalyk oglana ama Allahu munazara etdi munazara diýen şu munazaram şu ýumruk ýalyk oglan bilen munazara edilýär hi O şo gürrüň da başdan aýak şo oglan näme etjegini bilmän wagtly wagtly şo paýlaýandyr iç ýanjyň sykylygy diýýärler ýa türkmen muňa iç ýanjyň sykylygy diýýär bilýän tarapyň malyny ogurlapdyr näme etjegini bilmän sykylyk çalýan Bolada näme ahunlara gelip bilenak mollalar-da gelip bilenak damlylar-da gelip bilenak şuny ýaly ýumruk ýaly oglanlar mana wagtlar şoň pahş etýärler Ýa Ama Allahum mana bir ýumruk ýaly oglan jogap berip bilmedi. Şo ýumruk ýaly oglan gelýän bolsa şak gelsin. Gelsin şak şoňa jogap berýän başlady. Akmakaýdyr akyl diýip tentek özüni sarsaýar diýerler. Hawa, tarawa namazyň hakynda gürrüň bereýin. Tarawa namaz sünneti muakkede, hetmen okylmaly. Heleýlerde sünneti muakkede, erkeklerde sünneti muakkede. Wagty haçan? Wagty şu ýassy namazy okaýandan soňam ta daň atýança şoň wagty bar. 20 rekat okylmaly. Sünneti muakkede hetmin okylmaly. Elbetde, jamaat bilen okymaklyk mustahap. Jamaat bilen, ýa men parwam şo men metjide hop ýasa barmakdan men boýnuma ol ham borç. Sünneti muakkede wajyp hökmünde men hetmin ýasa metjide barmaly. Hop bu bir gürrüň. Ikilenjiden sen tarawa meselen mana gaýtjak-da öýde okyjak. Irady ýok, günäsi ýok. Hem öýünde okasaň, öýde oky. Hawa. Ondan soň ýadaýan bolsaň, sendeliň üstünde oturyp oky, ýa ýöne oturyp oky. Ýa başardyň gögüň aldy oky, käwagtda oturyp oky. Olarda-da ejaza bar, hiç bir irady ýok. Bu şo suratda muň hakynda başga bir aýdamaly zadym, hawa şol wazyr-wuzur okaýan tarawola bar-a, ebet şereket etmäň, ýarym bir ýan sogap ýok, wallahi ýöne günäkärçilik. Tarawan jaýlyja okaýsalar, alemtelekop okaýsalar, biraz çalam okaýanyň aýby ýok. Ýöne näme okaýany belli, rukusy jaýly, sejdesi jaýly, nirä gitjek babajan, nirä gitjek. Türkmen gadym bolsa bir zat bolsa, saman çaýaryşy ýok diýen, saman, saman, saman näme tapdy ki, niräk barýaň, näme etjek sen, nämäň yzynda. Eger sen Hudaý üçin okaýan bolsaň-a, sogap hantama bolsaň-a, Hudaýda seň namazyňa ehtiýajy ýok. Hasyr otur näme, men ştada galda bir, o irräk elbetde bir metjide bardym. Asla mana sen-a hiç zat diýdirenakla, Sübhana beýle diýip bolanok, hiç zat diýip bolanok. Tas çykyp gaýtýardy, baba namaz boljakmy şundan, kim masgara etdi, sen özüň masgara etdiň walla. Namaz boljakmy şundan näme? Hudaýdan gorkmaly dälmi? Pygamberimiz näme, Kem min musallin lem ýezid minallahi illa bu'da. Ne kadar namaz okaýanlar bar, sogaba dursun, gaýtam günäkärçilik Hudaýdan daşaltýar diýipdir. Bu namazdan namaz bolmar. Namaz jaýly okaýmaly. Biz namaza ehtiýajymyz bar. Hudaý Teala biz namazda asl ehtiýajy ýok. Otup şu suratny başga bir bu hakynda bir has aýdamaly zat kelläme geldi. Hawa-da berekella, bularda aýdyp bereýin-dä. Hawa-da beren gürrüň. Kireýine kary getirseň, kary puluny okysa, ýa pully gürrüň ýok, ahyr Araz aýda pul üýşürip berilse, ýarym ýa sogap ýok. Ne karyýa sogap bar, ne yzyndaky durana sogap bar. Karyýa pul berjekmiňiz, Hudaý üçin kömekleşesiň gelýärmi? Metjidiň adamlary özi otursa gürrüň etsinler, üýşürsinler, kary ýaganda başy many kartyny alsynlar, guýup goýbersinler näçe guýjak, on guýuň, 20 guýuň, 30 million guýuň, 50 million guýuň, parh etmeýär. Kömekçi bolsa kary ýaganda wagt beripdir, onda gürrüňşi bar, zady bar. Demek milletiň arasyny perde ýazyp bir zat edip, karyýa kömekleşip, bu ähli elmi harlamak, bu Kurany harlamak, bu diýanaty harlamak. Meger näme millet näme Kurany meger kary elme puldan çyp okaýarlar näme? Sen kömek etjekmiň? Dogry kömek ediň musulman dogan. Gaty ýalňyşýarlar türkmen il arasynda şuny. O wadyr wudyr tarawany okymaň musulman. Pençpirileň gazetinde Pençpiri diýip bir jamaat bar. Pakistanda. Özlerini Hanefi mezhep bilýärler. O çyndan da Hanefi mezhepde furuatynda biz paýbar. Ýöne bir sin mesailler bar, şonda gaty gitýärler. Haýatul Enbiýa diýip bir gürrüň bar, Pygamberimiziň gabrynyň ýanyna baryp, dört mezhepde şo taýda Pygamberimiziň gabrynyň ýanynda Esselamu aleýke ýa Resulallah diýeňde, Es'eluke şefaati ýa Resulallah diýip şo Hudaý Tagala pygamberinden sen kyýamat güni şefaat edewer diýip dilemek bar. Şuny kabul etmeýärler. O şoňa men öli eşitýärmi, eşitmeýärmi? Iki tarapda-da ulamalar bar. Eşitýär diýseň eşitýär diý, eşitmeýän eşitmeýär diýme. Muşkili gürrüň däl. Bular şony al göterip bir palança gürrüň edip, şony öz ýanlary öz palança hereket etýärler. Şoňa meňzeş has-has meseleler bar. Bitir gaty tutýarlar gynasak-da, olar başga suratynda bar ahim, bir şu tertipde gepleýän adamlar şolara pençpiri diýýärler. Hop. Baraýdy, şu musulman doganlar getir diýip aýtdylar göräýin. Beýle şu musulman doganym ýalakdy. Ýa samadym. Hop. Gel göräýdi. Selamun aleyküm. Internetiň gowy däl pälwan. Internetiň gowy däl. Hop, bu taýdan nesip bolmady. Mundan gideýli. Äwelki nefileki jehenneme gitýär. Kimle? Muhtelif rowaýatlar bar. Ryýakar karylar Kuran okypdyr, ders beripdir, göz üçinmişdir. Ryýakar şehitle göz üçin meýdan jeňe gitipdirler. Ryýakar sahyla göz üçin sahabat edipdirler. O bir rowaýatda gelýär, ekiz çekýärler, öýde zat ekiz goýýarlar. Awal başda meýdan mäşede boýny ulukan bir zat şu ekiz çekdirip öýde goýýarlar bar. Şynasnama, güzernama, pasport muň ejazaty bar. Galan şu ahunyň, mollaň, ýene bir zadyň, janly zadyň ekini çekip goýýarlar. Şu ulukan gerdeli zat kyýamatdan öňçä şolary çöpläp-çöpläp jähenneme okajak diýýär. Soram hesap-kitap açjak diýýär. Muhtelif rowaýatlar bar musulman doganlar. Allahu ekber we lillahil hamd. Ya Allah yhlasdan aýyrma weli. Assalamu aleýkum. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Sag batýarsyň. Sen gurulmy? Ýagşy sag bol. Gowy halyňyz. Salam aleýkum. Aleýkum salam. Jan musulman dogan, soraň bolsa aýda. Sahip şu farz namaz okuýaňda bar-a. Hawa. Evvel Subhaneke. Hawa. Alham. Berekella. Soňra Inna kel köwser ýa ýene bir zat. Hop. Oňam şu ikilenjide. Hawa. Sen alham okaýmalymy? Berekella. Subhaneke bilen Auzubilläni fakat awwalky reketde okaýar. Galanlarynda Bismillah, Alham sura, Alham sura şeýle. Ýok, düşündirip bilmedim. Fakat Alhamyň özüni okaýmaly. Ýok, Alham bilen sura okaýmaly. Şol onda ne keda hollasaga şu alhamyň özüni okymaly diýýär. Wede dikkat wede şu dört rekat parz bolsa bara, dört rekat parz bolsa. Şuň awwalky reketi por, ikilenji reketi por, üçlenji rekat fakat alham, dördünji rekat fakat alham. Hemişe parzyň awwal iki rekatynda alham sure okyýar diýýär. Galan iki rekat ýa üç agşam ýa üç rekat bolsa, diňe birçe alham okyýar diýýär. Hemişe her bir namaz bolsun, sünnet bolsun, farz bolsun, wajyp bolsun, Awwalky reketinde Sübhaneke, Auzubillah, onsoň Bismillah, Alham sura, galan reketlerde Sübhaneke bilen Auzubillah ýok. Bismillah bar, Alham bar, sura bar. Hä, onda farzlarda iki reket evvel Alham bilen sura. Berekella. Iki reket, iki reketden soňra üç reket bolsa-da, dört reket bolsa-da fakat Alham. Berekella, berekella. Hawa şeýle. Alham ýok, sura da ýok. Hawa, başga zat ýok. Oňam şu araba, tarawa. Ýöne wede şu alhamdan öňünçe bismillah etmeli okymaly ýöne. Awuz onu aýtmalymy? Ýok. Fakat awuzda awwal reketde, galan reketlerde bismillah alham. Hatda bismillah alham öňçäni aýtmaly. He. Başa sorag aýtýan, hawa. Başa sorag. Tarawa, tarawa gitmek gowmy, hatma gitmek gowmy? Haýsy biri bar, jaýly okaýan bolsa wele, jaýly okaýan bolsa hatma gitmek gowy, jaýly okamaýan bolsa şu bärki tarawa gitmek gowy. Eger bärki tarawaňda, hatmyňda ikisi-de çalam okaýarmy, olaň yzynda okyma, öýde özüň jaýly oky. He, sen düşün, düşündirýäne gitýäň-de. Ha, berekella, jaýly okymaly, ýogsam dogry däl. Ýogsam ne hatym dogry, ne tarawy dogry, jaýly okymaly. Jaýly okaýan bolsa hatma git. Jaýly okymaýarmy? Ol alty günde, alty günde hatm etýänler bardyr. On günde hatm etýärler. Köpüsi çalamy okaýar. Çalamy okaýan adam indi okymaly däl namaz. Pelsumat indi men şu namaz namaz okyp dursam. Mhm. Evvel farz farzynyň evvelki reketinde auzu, bismillah, alham, sura. Berekella. O hem ikinji reketinde fakat bismillah, alham, sura. Berekella. Dogry. Üçünji reketinde fakat bismillah, alham. Berekella. Dördünjide bismillah alham. Berekella. Ahsen. Fakat şu awwalky reketde ýene Sübhanekeni ýatdan çykarmaýar. Ýok, bilýän, hawa, evvelkide bar, Sübhaneke. Berek. Men iki reket, iki reketde sura goşup bilýän, üç bolsa-da, dört bolsa-da fakat alham. Berekella. Emma sünnetlerde nädire? Ýa üç rekat witr wajybda hemmesinde alham sura bar. Üç rekat witr wajybda hemmesinde alham sura bar. He, indi men şu salat witr wajyp şol ahyrynda Allah meni nestenikä diýýän, şolar bilmeýän. Üç gün Allah okaýan. Ýa dogry däl. Wede Birisi, Rabbena atina fid dunýa hasene we fil ahireti hasene, şuny okymaly, ýogsam-da üç tarap Allahumagfirli, Allahumagfirli, Allahumagfirli diýýäň, ýogsam üç tarap Ýa Rabbi, Ýa Rabbi, Ýa Rabbi diýýäň. Ta öwrenýänçäň, çalamajyk öwrenjek bolýaň. Hä, Kulhullany üç gezek okyman, ýöne üç gezek Allahumagfirli diýäýinmi? Berekella, şeýle hawa. Bolly ahun näde eliň agrymasyn. Bolýa musulman dogan bolýa. Allah ýaranyň. Bolýa bolýa diýsen bolýa. Salam aleyküm. Bolýa. Hal oglan sen gowmyň? Damatym. Assalamu aleyküm. Men özüm çykarar men. Sag bol ýaşyma. Alan sen adyň näme? Hal oglan çykarmaly. Adyň näme? Eli Eli. Tamam edeceğim. Bolýa edeceğim tamam gider. Damatym. Assalamu aleykum. Aleyküm selam. Ýagşymy hal oha? Mufti sahab gowymy? Ýagşymy? Alhamdulillah. Salamat bol. Jam musulman dogan, aýda soram. Salamat bol. Mufti sahab bir iki däne soragym bardy. Hawa. Bir birde mençe bir näçe gektar ýerimiz bardy. Onsoň 4-5 ýyl ýene ejara berdik. Hop. Aýa şoňa üşür bermelimi ýa bermeli dälmi? Ýok. Ejara berip durdyň, puluňy alýaň, tawulýaň. Galany ýeriň eýesi. Ha, men onda bermeli däl. Ýok, ýok. Öýüň ýeriňe ýet. O zaman e, Mufti sahibça e, namaz jenazada bar ha. Hawa. Şonda mesela suratyny bilmeýän namaz jenazanyň suratyny bilmeýän mesela imamyň yzynda e, duruň näme okysaň bolýar mesela suratyny bilmeden. Wede şoňçadan bilmez ýaly bir zat däl. Sübhaneke özi bada. Başda okaýan Sübhanekeni okaýar. O bir tekbir aýtýanda namazdaky bar zatda da wede. Namazda Sübhaneke bar zat. Her namazda bar. Onuň yzyndan ikilenji tekbirde de Allahumma salli, Allahumma barik okaýarlar. Mundaki bilýän. O indi Allahumma agfir li hayyina bar. Şuny bilmeseň näme etmeli? Bilýän dogaňy okyma bolýar. Çäräň. Bilýän dogaňy okyşyn. Allahumma agfir li oky. Şony ýaly okyma bolýar. Boldumy inşallah? Boldy. Mowlewijan, zähmet çekýäňiz. Allah jezaýy haýyr bersin. Salawat bol. Allah kabul etsin. Maşallah Kerali tarapda da heý bir gowy istikbal bolýar size Mowlewijan. Dogry. Salamat boluň. Inşallah hak piruzdyr inşallah. Salamat boluň. Bol inşallah bol. Assalamu alaykum. Bol. Assalamu alaykum. Allah kuwwatlasyn. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop, ýazgylara baraýlyň. Alan Hodatan sure Ihlasa tond behani. Men baba agzyny ökemlerini tanýan, ne çeken ama. Näme okaýan belli däl, bilýän. Näme okaýan belli däl. Men ştaby hatyma bardym, Akgalada. Hatyma bardym diýenim, ýani bir ýerde dun, aňyrda hat okyp durlar. Hat okyp durlar, hafyzy Kuran. Ene men hafyzy Kuran. Aga şeýle bir okyp barýar, walla näme, men ona gadar durdum, şuň näme okaýanyny düşünemok. Şeýle bilýän. Taram näme, çalam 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 okaýar, indi bir howlak gelýär ýene. Şo dogry däl. Subhanallah. Ýo, zenanaly öz bibiniň kenarynda. Zenana sen mähremiň bar, zenana zenana bu tada hijap diýip barça gürrüň ýok, perde diýen gürrüň ýok, namährem erkekleň gürrüňi. Öz degeniň bar, öz agaň bileje ogly bar. Mähremleň ýanynda ýüzüňi örtmeli hijap bolmaly diýen gürrüň ýok. Öz hamana mähremleň arasynda hamana ştaň görnüpdir, ptaň görnüpdir, tohuň görnüpdir, bularda bir günäkärçilik ýok. Ýöne onda-da biraz ýygnamaly özüň beter bir ýagny kodumany bolmaly. Hamana zenanalar öz awadanlyklaryny başgalaryna kökenmeli. Şo şi wersi zada çykýarlar ahyry. Başga bir zada. Onsoň muzik bolsa otadyk aslynda dogry muzik ýok dogry öz zenanyny çykaryp zat edip bedeniň awadanlyklaryny başga heleýlere kökezmeli. Bu başgaky zenanalar başga bir zenanaň awadanlygyny hiç wagtda adamsyň ýanyna aýtmaly däl. Näme diýip ol erkek adamy öz zenanasyndan sowýar. Hiç wagtda aýtmaly däl. Ýa şoňa meňzeş bar ahim hamana haýsy bir zenana seredin. Bir zenana başga bir zenana bir zadyny beripdir hamana. Çargadyndan ýalygyndan haýsy zenanyň ysba etýän zatlaryndan başga bir zenana başga bir zenana berse şo zenana aýtsyn ki sen adamyň ýanyna baraňda şi palanyň ýalygy palanyň palany diýip hiç wagtda aýtmasyn bu zatlary ki bular edepden ehtiramdan bir gaty bir daş zat bu zatlar. Haýany raýat etmeli. Ine hem gadym türkmen tertipde näme etýärler? Zenanaň balagyny, köýnegini serenlerinde şoň depesine ýaljak oklaýarlar. Näme diýip şo zatlar haýadan musulman dogan şi erkek adamlaryň zatlaryň barany fikriniň zadynyň salym galmasyna sebäp bolýar. Ha şeýlemi. Hamana wede nagadar näporum okymaklyk dogry diýipdir. Dama sen şo duňda Alhamdulillahi Rabbil alamin tarawada okymaklyk gurrunda. Tarawada nagadar sadasyn. Şu näme okaýan biletmeli. Alhamdulillahi Rabbil alamin Arrahmanir Rahim Maliki ýewmiddin Iyyaka na'budu we iyyaka nesta'in ihdinas siratal mustaqim siratal lezina en'amte aleyhim gaýril magzubi aleyhim welezzallin Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Allahu ekber diýip inýär. Azyndan üç tarap tesbih aýtmana wagty bolsun azyndan. Subhan rabbiyal azim, subhan rabbiyal azim, subhan rabbiyal azim. Semiallahu limen hamide. Ejaza bersin yzyndäkiler Rabbena lekel hamd aýtsyn. Dursun. Soňam seždä gidende Allahu ekber diýip inýär-ä, azyndan Subhan rabbiyal a'lany üç seret Subhan rabbiyal a'la, Subhan rabbiyal a'la, Subhan rabbiyal a'la. Ýagny Allahu ekber jaýlasyn bir tüňki zady. Suratynda bolsa ejazasy bar. Gaýrat ediň jaýly okyň. Araz aýlarda nefil, nefil farz hesap bolýar. Farzyň nefil, farzyň 70 farz hesap bolýar. Jaýly boluň inşallah. Jazakumullah wa aleyküm esselam we rahmetullah. Subhanallah. Bolýar inşallah taala çäş. Säý eder. Namazyň dogry okymakda inşallah taala. Weli dikkat ediň, Sübhanedil mulkini okymaklyk hakynda. Bi Resulullah aleyhisselamyň öz mübarek hadislerinde bar zat şo. Otam şony okymaklyk, dikkat ediň wede, asyl sünnet dört rekat tarawandan soňram oturyp şu zat tesbih aýtmaly, zikr etmeli, Kuran okymaly, näpol edilseň etmeli. Her kim, her kim öz Sübhanedil mulkini okymaly. Asyl sünnet şol. Ýok, muny etmese-de biri okysyn, galanlar-da gulak assyn. Eger şony farz tutmasa-da, wajyp bilmese-de, sünnet bilmese-de, Mustafa ejaza-da, şu adama näme etseň edäber. Ulamalaryň tertipleri fark etýär. Nagat ulamalar bar, dört rekadyň arasynda hadys okaýarlar. Nagat ulamalar bar, biziň mantagamyzda ýok elbetde, başga ýerde görnendir. Nagat ulamalar bar, dört rekadyň arasynda Ýaňky hadys, aýaty Kuran tefsir etýärler. Dört rekat tarawadan soňram ortada ygtyýarymyz bar. Ýöne şu ygtyýary eden zadymyzy biz wajyp ýa ýa farz edip bilmeli. Hawa şu zada bir güýmenmelidir pygamberimiz. Tarawih terwihe diýilýär. Her dört rekadyň arasynda biraz başga bir güýmenmeli, istirahat etmeli, başga bir iş etmeli, ýa başga şondan öwürip gitmeli. Oşa arada şol ediljek işiň ygtyýary bar, näme etseň edamaly. Biri okyp galan gulak asyn eje adama her kim özi okymaklygy beter gowy. Kuran tefsir eden Kuran tefsir etsin. Hadys okaýan hadys okysyn. Medine Münewwerede Mekgede näme etýär diýdi. Mekgede dört rekat soň tawaf etýär diýýär, ýa bolmasa dört rekat. Ähli Medine näme etsin? Ähli Medine çöň koda tawaf edip bolmaýar. Dört rekatdan soňra ýene dört rekat okyp soňra tawaf okaýarlar işte. Şunda ýene ygtyýar bar musulman doganym. Ýöne şu etýän işimiz farz ýa wajyp ýa başga bir zat bilmeli. Bam izdiwaç gyny hakda dogry däl. Ha musulman dogan dogry däl ribadyr riba riba bolsa haram. Hawa dykgat ediň öde musulman dogan biri bir sorag edipdir medämiň muşkili bar diýýär. Onsoň eşegiň ýagyny diýipdir da. Istifade etmek. Küllen dykgat ediň öde haramdan dawa derman edip istifade etjek bolsaň 5 tane şerti bar. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh Maariful Kuran awwal jildini şoňa getiripdir. Haramdan tirýek, arak, şoňa meňzeş okul kirfi, şoň eşegiň ýagy, ýa mana ýylan, ýylanyň eti, şuňa meňzeş haýsy bir haram zat, dogruja haram zat, şo haram zat ýa mekruh bolsun fark etmeýär. Günä bolup duran zady. Eger sen dawa-derman diýip istifade etjek bolsaň, awwalana halaldan derman tapylmaýan bolmaly. Halaldan derman ýok şuňa. Derman bolsa peýdasy ýok. Ikinjiden bir ökde tebip ýa bir mutahassys, çyn dükder musulman bolmalydy. Şol şony tejwiz etmeli. Üçünjiden o tejwizde-de sen muşa azmaýyşgahy bolmaly däl. Häk syçanlaryň üstüne bir häk etýärler, ýörtýärler, ýokýamy, ýokanakmy. Sen o syçan bolmaly däl. Sen äwwelin bar, seň üstüňe edilip duran zat bolmaly däl. Awwal edilip gören bolmaly. Dördünjiden, diňe derman mygdarsy istifade edip bilseň. Bäşinjiden, şonda lezzet alyp keýp etmeli. Onda şu bäş şert bilen haramdan istifade etmeklige şu dogrusynda ejaza bar. Öleňden soňra terek etmeklik hawa-da ulakan wezipe-de. Baýat her kim malyny öz ýerine bermeli, ýogsa ulakan günäkärçilik. Hawa, şony ýazmasaň gowy boljakmyşdyk şo. Seýfiýe doganlymyz ýakynlykda şol ýaňky Seýfurrahman sahybyň täýidinde nagt imzalar ýygnapdyr. Aga, şolaň hiç haýsy biziň ulamalarymyzdan däl. Dýubendiň ulamalaryndan däl. Çyn henefi mezhebi paýmel ulamalar şu aýy, gyrky, ýüzi inip bererler. Şu öwlüýalary çagyryp bererler, bilýäňmi? O zat diňe henefi mezhepde ýok. Olaň imzasy öz derdine degýär. Bize täýit däl. O tada agzyny dolduryp o dükder bir tory kepleýär ki hemme Pakistan, Hindustan şolary kabul etýän ýalak Afganistan kabul edýän. Kabul eden hakda biz habarymyz bardyr. Şol Afganistanyň özünde ne kadar türkmenler bar, Seýfiýeli bilen oklaşyp oklaşyp gaýtdylar. Ne kadar munazaralar bar gözläsiz, YouTube'dan gözläň, ne kadar munazaralar bar. Ulamay Pakistan, Hindustan, Afganistan şulara munazara edipdirler. Ne kadar ha bar ulamalar bar ki şular Hudaý saklasyn, şular mal külü gumrahlygyny fetvä beripdir. Bir men aýtýan gürrüň däl. Öldür şu forum hak etýärler. Bu gün togsa diýip geldi. Bu gün togsa diýip geldi. Oňa muňa kafir diýmekçiler ýeňiljek. Jemaat tebligy jebri kafir diýmekçilere ýeňiljek. Bu gün indi togsa diýip kime ýapyşan bilmäni, şu jemaat tebligynyň ulamany ýapyşjak bolup geldi. Doktor Mustafa Horremdel elhamdülillah öz nowunda gawy. Gawy. Zäf ýok däl, gawy öz nowunda. Hanefi bilen dikkat ediň, bir sorag sorapdyrlar. Subhanallah. Namart şeytan. Bilalin ogul boldy. O da Hanefi bilen tawhidin näme farky bar diýipdir. Awala Hanefi tawhidi diýen mezhep ýok. Towhidi diýen mezhep ýok arada. Biz hem ähli towhid, bütin musulman towhidi kabul etýär. Indi ýalňyşyp başga bir zatlara şirk getirýär ol aýry bir. Onsoň olar ikisi mantygy türkmen özüne towhidi diýip aýtýarda, şolaň parhlaryny inşallah taala men Aga Mehdiýe jogap berjek diýdim. Indiki jelese şol ýa üç talagy bir talak etýärler. Pygamberimiň hadysyny açyklap bereýin, keşli milleti zyna çagyryp berdi, ony aýdyp bereýin. Soňky jelese on birinji jelese bolar inşallah taala. Şi men towhidi diýip bereliň, Hanefi mezhep bilen bir, iki, üç, dört bir başa sanap bereýin, näme nämede parhy bar. Onda inşallah şony gulak asarsyňyz inşallah taala. Ya Allah, hop Agaýew Wahidi Türkmen bir göreýli, gelibilýärmi? Gelmeler gyrak boldy. Ýazga baraýdy. Hawa, eger Allahumma inna nesta'inuke Allahumma iyyake na'buduny ýaňky şuga oturyp okyman ruku gitseň Onda näme bolýar? Sejde wajyp bolýar ahyr. Elbetde hemana şu Allahu Ekber diýip şeýdipdirsiň, muny hem ýadyňa düşüp durýar. Indi dik durmaklyga ýakyn duraýar. Emma etek gitdiňmi dige, otagram ahyrda sejde etmek bolýar. Hawa, ol şafiidir ýa gaýry mukalletdir. Semiallahu limen hamide şeýle Allahu Ekber diýip bara hem etek gitýär. Ýa ol şafii mezhepdir, ýa şi türkmenleň gaýry mukalledidir. Başyma döndi. Baba meni kötükden de kowanakla, simişeden de kowanakla. El çekin bu ýalanlardan. Ihut onuň munuň bir. Biz heleý kebiňi erk adamdyr, erk adam. Heleý kebiňi iş kesýär. Kawlan ýerim ýok, alhamdulillah. Özüm gaýtdym, her ýerden gaýtdym. Bir adam gije dişiňde ölüleri görýärsiň. Ölä aýan dirä güman. Aý ola-da biziň dişimiz habar bolýarmy? Wallahy alem. Kitapda görmedim. Böyle asl dişiň özi şi, biz gije ýatýas, ruhumyz çykýar. Ondan şu ruh gidip şu alem berzahda şolar mulagat etýär diýýär. Asl şuny şeý diýip aýtýarlar. Ikini olaň habar barmy ýokmy wallahy alem. Obaňyzda nädip göçdüň diýipdir. Ylym okymyzdan üçin onçalar göçüp gaýtdym. Ýa mysal ýandan ylym okymyzdan üçin onçalar göçüp gaýtdym. Telefon hemra içinde Kuran ma oýan biýan ma muny aýak goly äkideniň aýby ýok. Irady ýok. Şu gürrüň muny açyklaýyn. Dikkat ediň. Şu türkmen il arasynda hatm okydym diýip Barahym pul alýarlar. Bular setese haram. Muňa şek ýok. Hatm okyp pul almaklyk haramdyr. Ýöne bir gürrüň bar. Şu günde men bir Hudaýyň bendesine kömek etdim şu gün. Ýöne bagyşla ýalançy bolmaýyn. Elimden gelýän kömegi ederin diýdim. Onsoň bu diýdi, Hajy Kary diýdi, üç däne hatym bar diýdi. Şony men saňa berýän, kime bagyşlasam bagyşla. Şu bir gerek gürrüň däl bize. Näme diýip? Aga şo men hatm etýän Kurany. Men şoň sogabyny özüm hemişe tertibim şeýle. Pygamberimiziň ruhuna, tamam pygamberiniň ruhuna. Otam tamam ýaranlaryny zenanlary imanly edipdir. Şo turan tamam imanly erkek adamlar, imanly zenanlar, şu diri ölüler. Hemmesiniň ruhuna men bagş etdim. Näme diýip? Şo men şuny bir adamyň ruhuna bagş etemde, şo sogap barýar. Hemme adamlaryň ruhuna men bagş etemde, şo sogap barýar. Onuň näme manasy bar şonuň? Ki men hatm edip bar palany bagşlajak. A, bahylmyň sen? Wagty sogap azalmaýar dämi? Hudaý üçin ber, hemme kişä bagşla. Şu bir bihut zat hatm etdim, bir däne seňki, iki däne oňky. Bu zatda bärden dörän zatda musulman doganlar. Dogry däl. Bagyşla meniň sogabyňy diý. Hudaý Tagala Erhemur Rahimindir. Hop. Şu göge getir diýen oglanlar bar, ine kim şu bilir şu bende şo. Göreýli. Gelibilýärmi? Dagy kelte. Ýa samadym. Gelmesine bolýar. Hop, ýazga baraýly. Ha, şeýlemi? Sefe bir baglaýan owa, boldy inşallah. Bolýar. Jynaza namazy okulandan soňra oturyp Kuran okaýarlar ýa doga etýärler, bunda Hanefi mezhepde ýok. Jynaza okydyňmy, okydyň şu jynazaň özi doga, alyp gitmeli gömmeden çenli. Kitapda ýok, kitapdan izahy bar. Kitaba görä. Näme aýby bar, kitapda ýok. Aýby şo. Äkiz çekseň, albumda goýsaň ýa gysdyryp goýsaň, ikisi-de desseň haramzada musulman dogan. Dogry. Albumdaky albumdaky äkizleriňizi äkberiň külli. Eneňden, ataňdan, dogandan, gardaşdan goýup dur. Haramzada musulman doganlar. Öýüňize rahmet perişde girmez. Çykaryň. Äkberiň. Günahany bir lezzet diýerler. Bu pälwanda täze şije meňzetdirmi näme? Näme diýipdir? Ölä sogan, ölä sadaka bermeli diýýäňiz diýip aýtýar diýýär. Pygamber salawaty bermeýär. Baba, bu ýalan gürrüň. Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Burada biz öli ýaly hantama. Ölä sadaka bermeli, hiç aýyp ýok, beter gowy aýtýarsyňyz. Ýöne ölä toý tutmaly däl. Şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly millet çagyrýaňyz-a. Biz türkmenler şoňa sadaka diýýäs, kitap sadaka diýmeýär. Kitap diýip toý tutýaň. Bunda sogap ýok, günä bar. Ölä sadaka bermeli, garyplara zat berip bermeli. Ölä sadaka beren aýby ýok. Ýani biz ölä toý tutýas ýani. Şo günäkärçilik. Kitaba görä diýýär. Kitaby dogry aýdanda ters etýär. Pişiman bolup zat edip bar aýlyk baglaýarlar, irat ýok, ijaza berilmez. Bir adam ýeke Hudaý pygamber kabul etmeýän bolsa, ol adam bilen gatnaşmaklyk dogry däl. Barsaň nesihat berjek diýip barsaň, aýby ýok, nesihat bermek üçin. Emma gatnaşyp dost bolup gezmeklik dogry däl. Dykgat ediň wede ispridin istifade etmeklik. Ýagny Araz aýda bar, Araz aýda. Isprid. Ýagny teňgi nefes bolýar-da, nefesi gysýar, bilýäňmi? Şonda istifade etjek bolsaň, iki form ispriý bar. Bir ispriý bar, halys hawa, hiç suw ýok. Onda aýp ýok. Emma suw bolsa, mabatly bolsa, ol agzyňy açýar musulman dogan. O dogry däl. Jynazany gömenden soňram oturyp Kuran okymaklyga ijazat bar. Jynazany gömýänler oturyp Kuran okaýarlar we doga etýärler. Emma şol doga okamaklygy, şo Kuran okamaklygy derhetde ejaza mustahap. Bir eden eder, etmedik etmez, etmedigiň näme etmediň, eden özi gowy etdigiň ýok agajan. Ejaza. Eden eder, etmedik etmez. Şähetde bolsa gonjaýşy bar. Bu türkmen ilarasy ol farz ýalak bilýär. Hezreti Osman razyýallahu anhuň gatyly şu habary öldürdi. Dakyk falany öldürdi diýen gürrüňi görmedim. Galýan çekmeklik musulman dogan ullakan günäkärçilik. Asyl dogry däl. Ýarmä dahun tagsyr bilen biziň muşkilimiz ýok. Bunu gürrüň şu Hanefi mezhebiň üstüne her kim Hanefi mezhebe görä bolmasa biz şoň üstüne gürrüň etdik. Gynansak Ýarmä dahun tagsyryň şu okytýan Murut Hanylar zatlar nagadyr ýerde Hanefi mezhebe görä däl. Tarawany öz maşgalaň bilen hawa okyp başarýarsyň. Beter gowy etýärsiň. Şägirt kabul etmeklik hüjrem zadym ýok musulman dogan. Hawa ýöne şu forum peýdalansaň üç günlük baý orda inälekem Stepan jom. Geljek hepde çarşenbe gün inşallah mesjide gitýäs. Üç gün etikaf bolýas aýda mesjitlerde. Inşallah mesjitde mesjitlerde diýmän bir mesjide ýol sanýarlar. Şoňa gelseňiz inşallah kän peýdalanarsyňyz. Sakgaly düýbünden syrmaklyk bilen, biraz sakgal goýmaklygyň günäsi deňmi? Ýok, deň däl. Sakgaly külden, sakgaly düýbünden aýyrmaklyk. Şo suratynda Hudaý sakgaly oň üstünde-de bar, murtuny-da düýbünden aýyrmaklyk. Ýok, murty şu durşuna aýyran aýby ýok. Sakgaly düýbünden aýyrmaklyk muň günäsi beter olakan. Bu dogry heleýlere meňzeş bolmaklyk. Heleýde şo sakgal ýokdur, şeýdemi? Dogry heleýlere meňzeş bolmaklyk. Muň günäsi beter olakan. Emma kiçeňräk goýýar, elhamdülillah, heleýe meňzeş bolmadan çykypdyr, bilýäňmi? O-da günäkärçilik, ýöne ondan az ýöne. Doga ediň, Allatagala galanyna towfyk bersin. Hawa, ispent dudan, ýagny üzärlik ýakmaklyk bu bir dini zat däl, bu bir tepbi zat-da, gowy zat ýok, irady ýok. Nezer zat durup murtuny aýyrsa-da aýrasyn. Ýöne Hudaý Tagalaň öz ýaratyşy ýaly wagt bolup aýyrmaklyk, şu Hudaý Tagalaň bir hikmeti bar şunda. Küllen aýyrmasyn. Aýyrsa-da aýrypdyr, günäsi ýok. Ýöne zerer ehtimaly bar geljekde bolsun. Tabaşy ýokymaklyk sazy musigy bilen haramdyr. Bedune sazy musigyň irady ýok. Zenanala biz laý gözlämizde laý goýamyzda biz dogry gözläp oturmasada dogrusy şol. Ha sesimiz eşidip dursada beter gawusy şol. E zenanaň bilen öýde hawa jamaat etseň bolýar beter gawusy. Eziz türkmeniň etýän towhidleri biziň nezerimizde mähkum zat. Awallam aýtdyk. Düşünişmedim. Suhandani Allah ba Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Düşünmedim aýtýan zadyňa. Dykgat ediň öde ölülere bir bolýar sen birine pul berýäň zat etýäň geregini alýaň. Bunda sogap bar. Emma bir zatlar bolsa ki dowamly bolsa, ýa dowamly bolsa Kitapdyr, şoňa ýahçaldyr, külerdir. Şu bir dawamly zatlar bolsa, bile beter galdyr. Kän sogap bar olarda ki dawamy bolýar. Onda-da ýöne gerek ýeri-çeri ýetmän nuka, şu näme gerek bolsa şony bermek bolar. Hop. Agaýa Rahman. Hop. Görelim. Salam aleykum. Aleyküm selam. Abdurrahman gowmyň? Gowmy ýagşymy anyň gowmy? Samatym ben. Gowmy? Gowy beterli. Gowy ýagşy. Jan Abdurrahman. Allah kuwwat bersin. Salamat bol, dizden kuwwat. Işiň bolsa aýda. Bira taryha berjekdim, salam aleyk, taryha berjekdim. Diýersen. Allah kuwwat bersin inşallah. Jazakumullah. Din İslamdan çürüp zähmet çekip otyň. İnşallah bize bir zat berip bilmeýär. Hudaý inşallah saňa inşallah jeza bersin Amin. inşallah. Amin. Dua kabul. Salamat bol. Jazakumullah. Ýene bir morat sogam, bir soalym bardy. Inki Şi mektupady Mowlana Muhammet Umar Serbazy jildi şişde men bir zat okydym. Şony men okaýan, şol okaýan zadym düşünmedim. Ha. Der moredi oreti zen. Der moge namaz. Ha. Ýazypdy ki ruýe paýe zen Meselem, gorsy surat, dest, belaý pa da, şu ruýe pa orat de, zire pa orat şeýle bir zat ýazypdy ki men kamel şony düşünmedim. Zire pa men bilemem, o da ruýe pa diýene topugyny batyrmaly, topugyndan etini awrat dä diýip aýtsa bolýar. Ola şo gürrüň zat. Poşte pa ýeri, poş ýeri şo üstünde gyl çykýan ýeri. Hawa, şo Ýöne şol ýazykdy ki indi jeldi şiş. Sen indi ba bolsa şony bir okyp men kän näçe seri okydym düşünmedim şony. Ýazyk şo zire paýe zen der hengame zaman namaz owret diýip ýazypdyr. Şony men düşünmedim hakykaten. Sen soram şony maňa hasdan iber telegramdan. Men takyk edeýin men-de bilemok. Takyk edeýin şony bilemok. Ha şol Eger daýy etjek bolsaň, Mektubat Mowlana Muhammet Omar Sarbazy jildi şişinde ba. Sefesini deýik bilemok, ýöne sefesini saňa aýdaryn. Jildi şişi ki jedid çap täze Äkidin saly çekdi. näwedäşli çap bolup. Äkidin çekdi maňa iber. Men şony meni jildi çap sary çekdi. Ozam jildi sary çekdi. Bolýar çeş. Ha başyjym bolsa. Bolýar çeş. Eliňe alman. Bolýar bolýar. Sag bol, tabaryka. İnşallah bolýar dogada bol inşallah. Jazakumullah. Salam aleyküm. Hop. Wagtymyz da bir melende boluşdy. Wehitjan sen getirjek bolýas, gelenak ýöne. Hawa, agaý keltände bir iki sagat dagy gurduk, bu da bolmady. Bu taýda başga musulman getir diýenime o da mutäsen gurýan gelenak. Hop, bir pälwan geldi. Salam aleyküm. Salam aleyküm Ahundaý. Aleyküm selam. Gowmy halyň? Nädire, gowmy halyň? Alhamdulillah. Salamatym. Gowy Hudaýa şükür. Jan musulman dogum aýdaý şuny. Bagtylaş ahun nädiş bismillah metjide girýän hop. Hop. Ondan şu bydgatlary maňa aýtda berjek bolýan şu biz bismillah girýän näme bydgat bolsa aýyr men aýyrjak bolýan şonda. Sen mana hem telegramdan gel telegramdan gel men ýazyp goýdum şony bir bir metjidiňkide 80-den beýläk zat bar Türkmen sährada men ýazygylja metjitde telegramdan gel ibereýin saňa. Elleň galmasyn ahun şony soradym da. Bolýa görüşmek. Bir däne iki däne däl ýal ýala. Aýdaýyn inşallah. Tamam. Bolýa inşallah. Bolýa bolýa. Allah ýara. Bolýa size. Salam. Salam. Men çykyp bilemok, özüm çykaran. Seň adyň näme? Wehit men. Wehit. Wehit. Tamam Wehit sen boldy. Boldy. Ha ha ki o Wehit mi sen? Şu wagt gördüm. Ol Fezai Mejaziden irtibaty bar, bu ýyl görmekdim. Hany oglan sesim barýamy? Sesim Salam aleykum. Wa aleykum salam. Ahun gowmy? Gowudyr. Sag batyň. Otyrys, Hudaýa şükür. Allah kuwwat. Dezda kuwwat. Jam musulmanyň soragyň bolsa aýda. Şi bir ýoldaş oglan şu bazara çykanda diýende milletiň zenanasy bilen zady bilen işi şojura zat. Onam Bende huda özde motel be. Bize aýtýas ýoldaş oglan. Ha. Onam bende bu bende hudaňdan ne öz aýal doganyna şon özi hiç gezenseňdir biljekkä ony günäkär bolmaýyn. Bir de kän dogry gezenak. Indi biz ýoldaş gowy görüşýäs. Ýaň o bir ýoldaşym geldi şony şoň ýüzüne biz aýtsak gowmy ýa Aýtmasak gowumy näjire şo. Öň ýa ýüzüne aýtsaň, ýüzüne aýtmasaň bolmar, ýöne ýekelikde gürrüň beriň, ýekelikde aýdyň. Ýekelikde nesihat beriň, jemde utandyranyňdan ol gaýtam beterlär. Ýekelikde barda öýüne bar ýa haýsy bir sadasaň süýjülik bilen gabat gel ýekelikde öýüne ehtiram bilen, hormat bilen şa nesihat hetmin beriň inşallah. Walla. Ýene-de bir sowalym bar, şu Arazaý golaý. Hawa. Onam amany bir türkmen doganlar Tähranda eýle-beýle işleýärler barda bir amany ýyla bir gelýär, Arazaý diýýär, men obada boljak falan diýýär. Hawa. Men özüme şu ittifak iş geldi. Onam metjide barýan, indi metjidiň indi at gurupdyrlar özlerine. Hawa. Amana palan ahunyň metjidine gideýli. Palan hajyň metjidine gideýli. Ady bardy her metjidiň özüne aýny şon özüniňki ýana gatýarlar. Hop. Onam indi Amany heýýeti omenasy öz ogly, öz dogany şijire hulasa sahyp bolupdyrlar bir forum metjidi. Hawa. Onam men ýanak barýa ýyla bir aý, ýyla bir aý barýa nahaýat ondan gaýrasyn baryp bilmeýä çon işliýä karger. Hawa. Şo baranda sen-de metjidi bilýäňmi diýýä, sen-de ptazyny tanyýaňmy diýýä. Indi men-de şondan bäri, ýalançy bolmaýyn, ýedi ýyldyr, sekiz ýyl bäri aýagym metjide basamak, gapysyndan-da geçip gidemde şo metjitden-ä elbete, aňrym gözläp geçip gitýän. Dogrudyr, hawa. Şoňa meňzeş Bir müşgülim-de beýle şeýle. Türkmen il arasynda şoňa meňzeş zatlar ýerlin-ýerlin ýerden eşidilýär. E şu wagt biz özüm de bilýäs ol hom ol oň hakynda bir arasy bir oglanlaryň biri bir gawy gürrüň aýtdylar-da näme diýýär bilýäňmi? Belenguda milleti diýýär, metjide çagyrýar diýýär. Belenguda soňra milleti metjitden kowýar diýýär-de. Millete metjide haýýal etseler geliň namaza millet çagyryp dur diýýär-de. Emma sorady bärde diýýär eli bilen diýýär git nädip gezipýäň bir sen metjidi bilýäň şu wagt sen-de metjidi bilýäň kowýarlar diýýär. Soň bil adamla Kuranda aýa bar sure Bakarada Ve men azlamu mimmen mena'a mesacidallahi en yuzkere fiha ve sa'a fi harabiha Kim zalymrak ol bir adamdan ki adamlary diýýär Allah Tagalaň öýünden gaýtarýar diýýär. Şol adam eki şeýdip dur şondan Hudaý Tagalaň ýanynda öz nowunda zalym adam ýok haýran. Gaty bir teleke nagt adamlar metjitden gaçyrýar. Hawa şeýle Onam hawa. Ahun indi şu kefiň heý göre dogry aýa Kurandan getirdiň. Indi meň kelläme bir sowal gelýär. Şul adam 70-80 ýaşynda 80 ýyl bärde namaz okaýar, 5 wagt azan çekýär. Aýa şi 5 wagt namazy bilen behesap täreti bilen metjide gatnap, ýagny bir şuň ýüreginde Bir Hudaý Tagala häki bolmapdyrmy, ýagny namaz täsir goýmapdyrmy şuň zindigisinde? Ýa fakat namazda bu onbany hamana bir mu'tad öwrenipdirmi şo namazy bir now? Bir kynçylyk bar ahym, biz ahun mollak barýar bilýäňmi? Şu wagt hamana göz zeýiflenýär. Şuny gawilendirýärler enek bilen, dogry görýär. Gulak zeýiflenýär, oňa näme etýärler, ojagaz goýulýan zady goýýarlar. Ondan soň eleýaň zeýiflense, eliňe asa alýarlar. Galp zeýiflense oňa panar goýýarlar. Biziň türkmen iliň arasynda gynansak biziň metjitlerimizde iman öwredilmeýär. Ýüzden 90 noktasynda. Ahlak öwredilmeýär. Edep öwredilmeýär. Tertip öwredilmeýär. Öwredilmeýär. Ýüzden biziň metjitlerimiz 99 men gaty günäkär bolamaýyn. Ýüzden togsansynda şu zatlar ýok. Ondan aýtjak bolýanym biziň metjitlerimizde biziň milletimize eý millet La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip dursuň-a, muny düşündirmeýärler. Namaz okaýaň, düşünip okymalydyr-a, muny düşündirmeýärler. Okylýan Kuran iki ýyl boýunça namazda Kuran okylýar. Muny düşündirmeýärler. Ondan biz edep, ehtiram, iman taýdan zeýif, bu zatlary bilen akla dogry. Daş gelip ýa başga bir hawada gelip. Bilmeýär dogry. Dogry. Ahun ahyrky sualym şi biz wakada indi biz obada-da heý görä saman saman orak muwa basýarla taý edip süwle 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 onam muny sekiz aý ýatyryp gyşyň güni satýarla palançadan şi dogrymy halaljakmy ýa ehtikar hasap bolup behesap derhakka damdar zulummy näme şi bir düşüneýin. Hawada eger saman başga ýerde tapylyp dur millet aljak bolsa gidip alyp başarýa Şo suratynda irady ýok. Ýok, hiç ýerde saman ýok. Mantagada saman ýok. Diňe şulaňky bular basma sak bas saklapdyrlar, bulaňky dogry däl. Umuman bu saman tapylýar-da bilýäň. Saman Ýok, saman tapylýar kim gözle ehtikar etýän azbes kän saman hamany on müň tümen bolsa boldy ýüz müň tümen o tapylma ne derde ýaraýar. Eger Sen gözle, eger meselen müň däne müň däne samandan çürim bir sygryň aýyrmaly o Peýdasy bolmaz. Eger we-de eger şoň saklamaklygy gyýmata bazara täsiri bolup, gyýmatyň galmaklygyna sebäp bolýar bolsa ehtikar bu dogry däl. Ýok. Saklap dur, bu-da bar, bazarda-da bar. Gyýmaty bazar öz rowana atlysyna ýuwaş-ýuwaş aýba-aý galýar, bilýäňmi? Şo jüre bolsa irady ýok. Ýok, dogruja muslagym şu wagt gyýmaty urup duran bolsa dogry däl. Ýaňky aýatda 114-nji aýat Sure Bakaradadyr. Şo ýaňky metjitden gaýtarýan adamlar bar-a. Şolar üçin Hudaý Tagala diýipdir, Lehum fid-dunýa hizyun. Dünýede Hudaý Tagala şu adamy ryswa çek diýipdir. We lehum fil-ahireti azabun azim. Ullakan azapda kyýamat gün şol metjitden adamlary gaýtarýan adamlara bar diýipdir. 114-nji aýat Sure Bakarada. Hawa. Ursowa ýani hem özi hem oglan şo ursowa abraý sabraý ýok ýöne garaz şo mantagaň şo taýfaň ulakan bolansoň hulasa behesap sahyp bolup ýördi hemme zady biremede weze malysy gowy. Şunda Kuranda Hudaý şeý diýipdir. Dünýede ryswa çek diýipdir, ulakan azapda kyýamatda bar diýipdir. Näme etseň Hudaý seni başyňa bela getirýär. Hudaýdan gorkmaly beter. Her zatda-da Hudaýdan gorkmaly. Ha musulman dogan başa. Taňry ýalkasyn. Bolýar musulman dogan bolýar bolýar. Assalamu alaykum. Hop musulman doganlarym taryban wagt hem bolup bardy. 2 sagat bolup bardy. İnşallah indi gürrüňi bolar etek nätýär. Ha metjitde dünýäniň kebini keplemeklik. Dykgat ediň o-da. Dünýäniň kebini keplemeklik. Dünýäniň gürrüňinden hamana mamla ýene bir zat bolsa. Assalamu alaykum. Seýitjan men live neşetsem, bäde live işe tamas. Jazakumullah. Mesjidiň gürrüňinde o-da hamana terbazyndan, ondan, mundan gürrüň etýärler. Ýöne şonda bir peýdaly gürrüň bar, bir mana bar. Bir nesihat bar. Bularda ilat ýok. Ýa hamana ortaň barahym bir dessan aýtýar. Diniň dessany. Munda bir ilat ýok. Emma ýok metjitde sögýärler bolsa bir bihus mamla goýundan sygyrdan bu zatda musulman dogan ulkan bir günäkärçilik. Bir aslan dogry däl. Bolar inşallah bolar. Bolar inşallah. Negabyň hakynda gürrüň bereris inşallah. Murtuň we-de murtuň nagda ulakaladyp bolýar. Şi Hudaý Tagala çeker gapjagy bar saçda. Murt şundan sallanmaly däl. Gapdalyň uladanyň aýby ýok, galanda şu depede gaşyň ýalak bolmaly. Şonda ulakam bolmaly däl. Gabrystana bag zat ekmeklik bu bir dogry zat däl. Erteki gün otasyndan ýuwaş-ýuwaş istirahatgah etýärler. Feleje nuhaýy bolup özüni saklap bilmeň. Neneň dädeň kömekleşsin gardaş sakgalyň elle görme. Hawa bu da gosl etýärsiň. Dehert kylyp durma, gosl etýärsiň. Şo namaz okaýabilmeli. Eger dehert kylmanda gosl eden bolsaň, agzy burnuňy çaýkasaň, bidune wuzu-da şol bilen barahyň namazyňy okaýsaň bolýar. O bu zamanda şeýle bor. Hudaýdan dile diýseň wehhabi diýýär. Men Kümüştepeçi men. Kümüştepeçi bir hepdede inşallah halka zikrimiz inşallah Murşid sabyň hangasynda bolar. Mutan biraz sorag etdi özi. Allah diýmeklik diýär, Allah diýmeklik. Bu da Huda diýerler diýär. Nesrani, Mesihide il diýerler, il. Jebrail diýýär, il ýagny Huda. Israfil, şu il ýagny Huda. Osam ýah, ýaňky ýahudiler Ýahwe diýýär, Ýahwe. Iňlisde God diýýär. Şuň hemmesiniň manasy bir, her kim öz dilinde şol zat ekeşi ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap dur, gije-gündiz getirip dur, ýagyn ýagdyrýar, Biziň kalbymyz, hemme zadymyz şoň elinde. Şo Allah teberek we taalany şu öz dillerinde towsif edipdirler, wasp edipdirler, şoňa şo formada hem at goýupdyr. Türkmenler Taňry diýýärler bilýäňmi? Ýöne eýe, hemme zadyň eýesi diýip aýtdy. Ol her dil şu öz wasfyna görä, düşünişine görä şoňa şo halatynda şony märefi edipdirler. Hawa, eger maşyny islahyňyz bolsa, haýsy bir adam sakgalyny tejjek diýse bermäň. Günäkärçilige wagt sebäp bolmaň. Hazreti Ali radiyallahu anh gurşalaryň arasynda ikisi berhak bolan bir hata üstünde bolan. Hazreti Ali Hazreti Muawiýa gurşdular bilýäňmi? Ikisinde niýeti hakdy. Ýaňky bir hakdan çürim goşdular. Hakdan çürim Hezreti Ali, Hezreti Osman razyýallahu anhum bir şol gatyllarynyň kysas almagy üçin bulasa ara bir şey gürrüňde bolup goşdy. Bu da 9-njy aýat Sure-i Hujuratda Allah Taala aýdypdyr we in taifetani minel mu'minin iqtatalu iki imanly taýfa uruşsalar diýýär. Kuranda geligli bolýan zat, ýöne hakyň tarapy tutmaly. Haka kömekçi bolmaly diýipdir. Hawa-da, gosl etýärsiň, aýagyňda ýuw. Bagyşla, gosuldan öňçe dehek kylýarsyň, aýagyňy ýuw. Eger hammamyň çapa bolsa, ahyrdan ýuwsaň onda. Ony inşallah göreris. Bu mujawez beren ýerlerini elbetde şaýat otada bizje gürrüňde bolmasyn. Ol adam ne keş özlerini öldürýärler, hutkuş ýetýärler. Olaň hakynda bir Hudaý saklasyn hadysda gelen zat, olar ta kyýamata çenli zor şeýdip özüni öldürip durýar diýýär. Hamana sevinç öldüripdir özüni. Ýa şoňa pyçaklap öldüripdir, asypdyr. Zor şu azap bar diýýär. Onsoň ol adamlara jynaza okylýar. Näme bir ýagşy niýetde, aý, bular bilmän edendir, bir zat edendir diýip okaýarlar. Ýok, hakykatynda jynaza okamakda şoň hakynda bar, gaty bir şerigatda bir häkirlikdir ýagny bir. Okymaly okymaly ýa-da gürrüň bolupdyr. Bu okaýanda oba golakan tagta ýerde okaýmaly diýýär. Ganymadrak molla bilen okaýdy. Soň musulman dogandyr. Menem ýazap bardym. Bu da 2 sagada bardy. Inşallah Allah'tan nesip etse, erte akşam şaýat Müslim Aleyhisselam wagty bolsun. Inşallah Taala şu forum ýene live bolar durar. Allah Taala kabul etsin. Bizden hakynda doga ediň. Allah Taala istigamet bersin. Uzak ýol Inşallah Taala hak üçin kömekçi bolaýlyň, din üçin kömekçi bolaýlyň. Hak üçin oklaşaýlyň, dikleşeýliň, hak üçin aýdyşaýlyň inşallah. Şoň berekedine dünýä ahyret abat bolar. Allah jemgyny kabul etsin. Esselamu aleýkum.